Gutşonuň üçinem. Onun ottun biter gorkýady. Emma boy maşgalany göwnedip, gön alyp gaýtmak, düýbüňe geçirmek bu ahlak babatdan arasy etmiş ahyry. Şol etmişe ýudurun adamyň bu maşgalanyň abryny hiç bir howaslardan pes tutmajagy belli däminem. Adamlaryň arasyna ne hili pikir edýäni barym bolsa, köňüden gelýän diýäplerde, şeriatyň kanunlaryna ne hili garalýanym bolsa, döwletiň durmuşy öz garaýşlary öz giýirden kadyrly şeýledi. Ananzahy şeýle bolan üçinem ýüregi suwludy. Dogry şuňky göwnüne degilenleriň şol köp adamlar ýaly düşünýändigine bir şügürüni noktu. Olaryň namysy çydap bilmän, kasas ýoluna atlanmaklary mümkin. Emma şonda da döwlet ullukan ýaýdan turan noktu. Çünki bir de ahlagyň päkligine bir kınan ýady. Adam ogulsyň batyrlygyň, wujdanyny bolan ynamdan baý bir çeşmek barmyka? Gize arkançylyk güreşdi. Ertir ir bilen Ataşirepe, Zaman agany, Sanjyr Perwany, Polat mergin alyp Hojam Şükürüň obasyna atlandy. Gaýdyň kim bile gaçandygyny o tarap derrew aňlatdy. Aýjerinin görüp oňa agaram berjek bolupdylar. Emma magary aýjerin gaýynlaryna adamsyna özüni eýýäm aldyran ekeni. Adamsa asal biriň aýjerine azar berseň, tüýnüňi başyňa ýümürün etdir. Gürüm jürüm ýeten gaýdyň ýady oýa düşmejek bir belaý näganyň üstünden barmanlygyna, gaýdynyň taplanlygyna, onu da iteşekki aly bir orda tarap ýok boluvermän, maşgala taklay biljek gere düşündigini aşaklykdan şükür edip, ýöne ile güzara edip bilendigine humulap otur kalırım tügül aşırı bartdy. Gaýdyň agajetden daýaw ýüzi agras. Adatça geplemedek enesiniň dili şo wagt köstekden boşana döndü. Ne ýüzlerine gelýär? Heýil arasynda şeýle bir güzaralyk görünbi. Ýüzi görüş ýok dämi käler? Garöýüň sýry ýaly bolup ol Ataşirepe diýilýän meniň öýümi Kızılbaş Alamanda öýtdimkä? Şu kasmy sözler bilen garşylanan tügüllaşylaryň her nişikde bolsa atlar tutuldy. Bular gaýdyň atasynyň öýüne saldylar. Bir ýerde köpü gören Hojam Şükürüň aşaklykdan tagallasynyň az bolmanyny bildirýärdi. Neçikden bolsa başda bular ýekerek oturmaly boldular. Tapaýçylyk bolan bermän hemme edim gylymlary garaz bir jaý edip ýörün. Hojam Şükürem bilgeçleýin gaçkaklap Zaman agan aýdyşýar näderge wagtyla bulan ýanyna gelmedik boldy. Dili gizep duran gara feýmel aýal göli. Bahana bile bir kerek girip çykdy. Gapdullaky akry kurlaryny takır tukur edişdirip, hiç kim güýüne etmän awyzyny pürkýärdi. Çaňgasyny urjak görse men ojagymdan gabilrak ýer tapmadymyka? Kızılbaş amarnap, alamannap garyn doýmadymyka? Doýmany geçmişler. Bolmanyny doýjakmydy? Asmyjak ýaly kilten ýere dikip ýaşanan bir ýürünermi? Hay gelin. Gahar kapırdır. Gaty erik berme göri. İlle ýokly adam däldir, gaýrat ede göri. Dip zamana onu köşüşdirjek bolýardy. Gaýdymdan göwüm gaty betiýinler. Azır wekidendir. Ýene siňer öýtmesin. Herne özünden ýokda tataşdyny ömürjü güdülmüş. Beýle däldir gelin. Bu urunlar kakabaşam murda akıl gözündedir. Awu oğlunun gaýdynyň başynyň bir ýerli mahaly bolurmuş. Nerede edip dilnem uludylmez erinem. Bir o atlan anyna ýetip geldik. Radiýeligim gursun, ne radiýeligim? Atlary ýolda ödürep ikisiniň boýunlary omurlan bolsa da käşýär. Ýölle habarlar gelse bolmaýarmy? Ay gelin, gaty gargynyp agaryň azytma göre. Maňa bary bir gargyş käre diýenlerler. Ataşirepe murtunyň aşagynyň salajaýlyrdy. Erkek adam ýaly eginlik aýal, ýeke taý açyk gawsasy man beýle tarapyny açyp durmaklygym şu ýagda ýeken görüp şakyrdadyp çykyp barşyny. Bolmanyny meňe süýne öýlü hadaply. Gaýdyp ýüzü beýlik bolmasyn şu asraň. Gümünnüni maňa ýetsin, ýetiren tulo diýip ýenkirdi. Hay ýedil beräýse. Polatyn bergen aýagyň ýerinden şügür etdi. Ýedil berer, zaman agynam laýtdy. Bolmanyny näme diýdirjekdiň? Bu atlan parhyny bilmän otursa, ana ýamany şo bolar. Bir ýerler köýnüden gelýän teýli ýerler ahyry. Agyr görýär.
Gazap köpürjügünün bir neme terpen soň az kim düşüşdümi? Tügülläşilen ýanyna giren huzam şükürden çekindim ýady. Ýene-de bir zatdan mygydyň ýene-de bir ýerden bir wada daşlaşdy. Çay getirildi, taşa getirildi. Saryýa agyryna berildi. Huzam şükür mihmanlaryň habaryny alandan soň ýeki söýlerden beşiň çylşyryndygyny. Gyýdyň atasynyň ýan bererli däldi. Özüniň bir ketir adamdygyny. Onuň dogunlarynyň ogullarynyň bolsa hasam gaharrakdygyny. Asla agşymdan bäri olary özüniň doğrudan haýkyş bilen haklaýanyny aýtdy. Ana haýeretinem özüňi gördüňiz diýdi. Barlaşygyň özü üçin juda kyn boljakdygyny aýdandy. Huzam şükürüň bir näme şişirýändigini, gadyryny megerem, gyýdyň bakatyny artdyrmak maksady bilen diýendigini tögülläşir aňlaman durmakdyr. Ýöne gaharlarynyň gaty gelýändigi barada birin gurrüňüne şührenmegin boljak däldi. Soğurak salanmasan şal takkal, gara takkal adamlaryň ýüzlerinden 40 çilläriň sargaly ösüp durdy. Gyýdyň kakasynyň garasym görünmekdi. Hal çet köýleriň birine başyny batyryp ýatan bolardy. Herhal ýan gaharlardan 3-4 sanyny tögülläşilen ýanyna getirmek Huzam şüküre başartdy. Ýöne gelserim olar gyýa oturup ýeňserede gepleşýärdiler. Gelipsiňiz. Doğru gelen jeriniň iki gözünden başga ýeri ýok. Edilen herde tagam iýibisiňde başga işleriňiz öle bolýar. Başga ýeri gurrunmaz ýokdur diýdiň bilen. Diýip gyýyň kakadynyň uly dayanakly hal ketitleýdi. Huzam şükürler döwlet kuşuny elinden alyrsa da namysyny aldyrmaz ýaşulylar. Bitmişiňi egerde Hudaý haklaşdyrmasa, özümiz haklaşarys. Gyýyň kakadynyň kişidi hatdylmaz garşu tarpyrdy. Zaman aga bir edip nägirip güsgürünjüdi. Haý inim, juda gany kızgındygam gowy bolmaz. Ýüregiňe birak giňlik salyp başga gurrunňyzy bilemizok. Ýöne gözümizde gelmeýän adam bilen bir oýa känfigän näler, onu maýdyn. Zaman aga bir zahylap köp töwellätdi. Gurrunňy daşdan aýlap köýnüden täzeden tamsal getirdi. Ýalbar ýakarym etmän durmady. Maşgalaryň hor bolmajak ýerine seredilýändigem madyr. Epele tekäniň köýnüden gelýän asyrly ýerlerdir. Özüňiz ýaly, hawa. Algyt sargydyňyzdan ýaýdanylajak däldir. Ay gara gyýdam gatararym diýmeli boldy. Şo gyýdyňyň adyn tutmaň ýaşuly. Oňa ýetmedik ajala el bulan ýerler. Beýdimeýinim, bular ýalyda düşün el gana bulunýan näler. Namysy çürüýün, gan huny çürüýün ýerkenler. Ýöne o zatlardan Allah saklasyn. Bila hawa adamlar helak etseň edin göli, çekelän göli ýöne tögüllämdi, almarsaň öýdi we gelenlerler. Gece günlerim möjük ýalkan kap ýörün. Owasyny da umydyk zalatay, şu hojam şükürleriň ýüregine de sığmaz. Tögülläňiz somlap oturmaň. İçerdim dırsık boldy. Onu ataşyr epäniň basyrak sesi boldy. Bir mühim hal bolun bolsa bir wada gaýdyp soň ýene bir gün aýranasak näde diýip zaman aga salasaly. Dılmaç ini has beterin tapdy. Jogabyňyz her berildi. Öýdüne de gaýryp bäri kögülenmeň. Bir adam bilip goýun. Eden işiňizden ganyet gelýändir. Zaman aganyň ýüzüne soňky wagtlarda köp peýda bolýan naru renk ýaýryldy. Inim, gan sözüni kän agdamazlar. Ol ýürek bulan ustaatdyr. Sen zaman aga, ýüregiň bulanýan bolsa ýürek bulan ustadym maňa da kän gaýtyrdy oturma. Aha, zaman aga bir lasarda da goýaýdy. Ataşyr epe. Her näleň soňuny saýmadygym bolsa, Gudoşuluk katnaşygynyň düşmançylyga öwrülmezliginiň hatyryna takat berip oturdy. Entegem agramy öýüne salyp oturjak diýeni şu ýerde golgunma mejbur boldy. Enim, siziň maşgalaňyz bugün biliň maşgalamyz boldy. Şonuň hatyryna adam şekilli gatnaşy. Tögöllämizi alsaňyz da girişimiz ýalyp geçelip, ýanyňyzdan turup gitsek. Öçetlik oturup oturjak bolsaňam, bir maslahatym bar. Şonu boral. Kowum doşun ganyna suwsamagyn.
Ganynyň meniň bir habar däl. Emma ýen tek türkmen ganyny döküp göremek. Ýene-de seni her şoň ýagdaýyny tapa-tapa gelýän, seni meniň şoňa gereklerini dokmaýarak boljak bol. Gyrsuwam gaýdygy ekeni. Ataşy repe, seni me ataşy repesiň göri ýöňüň şeýär görmele bolarsyň. Şeýerde ataşy repesini bilen güllü. Näden aýdýan käşi. Ýöne inni şu soň gurrumyzy şeýerde oýaýaly. İki tarapyn gyzyp uranyny görüp, ozam şükür näden goýdy-da, olaň üstüne suw sepmäge bolupdy. Çaruly. Behet. Ýöňden uly wakysy bar, atyň ýeke sapy otyrdyňlar. Men namymy köýdürenimden, imanym köýdüräjek, ana gurrun oturan ýeri. Bu näten etdi? Ozam şükürüň sesi bir gerek eýmende çykdy. Nädersiň ýeniň adyny tapmady ýaly däýsem. Ozam şükürüň han adyny gesi wakyp almanyny ady eşitmedik garşy, o diýle ýana berensen goşady. Zaman agady ataşyryň zylawyndan çekdi. Onuň bir gyzanyň soň hiç tatdan gaýtmaýandygyny, gözüniň dagy gana iňip gapylýanyň ol ömrüne kän görüpdi. Ýa-da munyň gözi ýetmänni. Üýtgärmedi nokdy, emma bir zatdan görýärden ýady. Geleli berem şonuň ýaýdan oturdy. Agyl gyzanyň birimiňe gyýyl agty barda gyzarat beräýme berteydir. Ýöne hozum şükürüňni şundan ayaga garanyny bilip gaman aga ýynjyldy. Bu kowşumda hozum şükürüň sözi ýöne bir sözmi? Gazgınlar derrek ifadelaşyp uratdy. Gyýyň enesini çağırdylar. Hani başga gurrunňy bet edin. Dünýäde bir kä üstün çykarsaň, käte asgyn düşersiň. Gyýymyz başyny sarap giden bolsa kemiňiz näme? Peýde gölenim. Hani gepläp otur. Men bilmen. Ýene göden goý konjurady. Bir ýere çykar ýar etmedi. Kakasy bolsa, halha başyny basarnyp ýatyr. Ýüzüniň dagy bir gathan köýüpdir. Köýde biter ýörerde. An füýtlaky näme saljak bolsaň ataşyra salyň. Şeker ýüksüdir. Sali berin. Ene ýan berip başlady. Kimdir bileýem? Ozam kaka. Sen ataşyr ýa gudan bolansoň, aşaklykdan gol ýapsak bolýan. Onu ettirmer, sip ýene gitmäge de meýilleri urady. Ha bu ataşyr men gudam. Ana indi orada goşulyň guda bolduk. 3 saat 4 gat guda bolmagym netip etsin. Akyl gerek men aýdýanym. Ýöne wekiller ataşyrlyň ýüküni görüp mazal ýetirdiler. Bular uğrajak bolanyna gyýdyň enesi, ýüzüniň şok gamaşyklygy bilen iki tane ullukan düğünçe gudalaryň ýanyna atyp gitdi. Saý çörek bahanasy bilen büýe barha goluluşan aýjerin. Daşkan mahallar tögülläşir salamlaşdy. Saglamanlykdan howlukmys, "Ata, saglamanlaşdyňyzmy? Gözüňiz aýdym" dedi. "Taňyl kadyn oglum. Saňa beri, "Ýok ata, arkaýyn bol." Ata şirepe haýalrak, emma salamly gepledi. "Oglum, entejik ataň badyr beýlendi. Tögülläşilerin gurt bolup durulmagy anny wagtyna begendirdi görüp. Geliniň gulugyny ýakymleşdirdi. Gatar bir ýynjyldy. Geliniň süňüniň ýeňlänligi sargatyň aşagyny bildirýärdi. Dilim süýjäpdi. Oň ýanyna höwür bolup oturýan, ony aýagyny ýazdyrmaga gidýän Polat mergeniň ekilleri doýdup durup etdir. Ondan sabırdır hurma başlıklarının oba gıydıları, kəhte yaş gelinlerdi. Onlar her gün gelip bile oturup işlerini tikiyadiler. Türkmen oğullarının kapıları yakladın şuyun asık. Ona girmek için gavsan kakmak, elin almak gerektir. Şehir etmek bisakken, hatta ayıp görülürdü. Yöne ayrı ayrı öylerin işi göre hasam giyiniş oluyor. Anlı vaktin kapısı o biçimde in giyirim sıkımlı kapıdı. Terdarın köpülen siyorlu olmaklığı gelin gıydarın üyüşünmen gelmek için amatladı. Emma yıka sebebi anlı vaktin dine bir sahi ilinler. Eğitim ve sahi yüreğini ula kişe bayi garibi Türkmeni kezeke den paylap bilyenligidi. Mehir bağışlamaklıktaki adalatlılık yali adamini yönü köy. Hatta göze iyilmedik ediyen, emma şeýle belinde götürýän häsiýet barmyka? Ondan anny wagtda derincengre agam bolsa, güýçli adamlara mahsus, başga ýüreklere teselli berip bilýän bir kuwat bardy. Her hiri nazaga ýagdaýlarda hem zazwaly ýaly bolup oturmakdy. Ene oň süýnem geliniň birde bolun bir aýynyň içinde
Anny wagtyň öýüniň aýal maşgaladan dogry dälmekal az bolupdy. Geliniň şeýhta çykdy. Ol gün-günden güllüýärdi. Tataşanna bolun ýakynlyk. Yaraşylanyň soňam el üzmek islemeýän ansap adam ýumşadýardy. Ol özüni atyň sırtyna çekjek bolunny, Osmuradyň bir näme dogry ýananyny gaýta-gaýta ýatlardy. Şonu şeýitmelik bolsaň, men siz galardyň diýip gülün bolýardy. Şeýle diýenni. Bir tutanyň bu bolup durýarsam, men sensiz galja ekenim diýmegidigine Osmuradym düşünmändir nokdy. Şagyrlykdan feýl saýlananlarynyň bir-biriniň daşlaşdyrylyp, gözü göňül edilýän oglanlar gyýdylar. Nikah bilen satylanlarynyň biçak gatnaşýarlar. Gelin bilen bir gün bolundan soň Osmuradyň aňarsyna bir ýerde meher düşünügi bar bolup oýanypdy. İlki vardı. Ol ämertligini edip, gelini horlaymasa bir ýerdir diýipdiler. Emma ya ha geliniň dayanıklylygyndan, ýa-da oňa aýaguly seredýänliginden ol satçyda dogry çykmady. Ferdardyr ýaşanyň ýitirim bolmagy bilen gowaryp galan öýü, olaň öýlerini başga dolaryp biljek insany gözüňe getirip bilmedi, gelin edilmegi. Soňunyň madal düýelip gitmegi anny wagtyň göwünne tekke berdi. Osmuradyň öýde suwul buramagym muny az begendirmedi. Gyzynyň öýü çolardyp gitmegi bilen ýüregim sowurlan olsa berejänim. Bu gudosuluk göwünne ören muwafyk gelipdi. Ol ýepelerden daşlaşyp barýan ýaly howpurga urapdy. Öýde ölün soň ajyriniň ata möýüm diýip kim bilen nähir gatnaşykdy hakyndaky pikir muny has alada goýýardy. Göni töňgüler ýene barkaha öýüň ýoklatmadylar. Osmurat bilen döwleti de ana mekän öýle. Büýü nähir gelindir geljek. Olar öýüň ýytyýan aryndarynyň soň nähir boljak. Ene inni öýle. Onuň anyna bilen guda gatnaşyklarym bir boldy. Kizik degişmänni, uly gülkä göterilýän. Uzyp fuzy wakanyny ýatda garryar edi bilýän, her bir beýançly habary toýdur bayrama ýöwri bilýän Gülperi ene hatarda şagalandyr etdi. Tutulan toyun beýemçili o boldy. Özüniň şo aýagynyň düşmedik bolaýmagyndan aşaklykly müýünlügäp ýörenligi üçin onuň ýagyşy delegeler edişi, gow wakalara garaşy dadyň şakyreldi. Şolaryň köplügi bilen araky beş oglugyň üstüni örtçek bolýardy. Adam üçin aýagy düşmekden abrayl näme? Şonuň tersine bolmagyndan Allah saklasyn, nämedenim bolsa Gülperinäniň özüne ananmady. Be ullukan döwlet bu wakalara aşaklykdan garaşýardy. Dagy näme? Şeýle hoş niýet tülen. Goşulan adam döwlet getirmese, o takdirin uly bir adalatsyzlyk bolar ahyry. Osmuradyň öýlenmegini Gülperiýene ayak düşmegiň binýadydyr diýip ırym etdi. Zahan Sultanyň oglunyň bolmagy munyň öz ırymyna bolun anamny berkitdi. Özüniň iki gat bolmagyndan käbir ýaly utanjak däldi, gonjakdy. Şiir goja ogul ýatap bermegi bir özüniň hiýalyny beslep ýördi ahyry. Dagy näme? Goýmundan niýetilýär özüm. Onuň mirasçylyk babatda bu hiýal etmelärmişmi? 10-njy baş. Gülperiýene öz ýegençiler dilberdir, Süreyya bilen gatnaşygy ýygyzam taklajak görüp gara adardy. Ýegençiler muňa ondan biýil gedikdiler. Emma bir hataryň arasyna ötmez bir öt basjak görüp başga da bir adam. Ajdaram sır satyrdy. Şonuň şüýrem köpülen Gülperiýanyň öýü ýegençileriniň barmaly bolýardy. Bu ony asla kanatlandyrmakdy. Dogry kiçil diýdi. Ýegençileriniň ajdarlara duşanyna olaryň näderini bilmän ýören Gülperiýany İngulman olary günnügün aşy görüp bir bilýän bolsady. Asla döwürýärmişmi? Olar ýeketek daýdasyna ananman kime ananjak? Olaň bagyrynyň ýonkyanyna azmy? Emma ajdardan gül bulut ýakyndy. Gülperiýany öz nägiligini bildirende ol, "Eşiň bile boluber" diýdi. Ajdardan oňurlygyň çykmajagyny bilýän Gülperiýana diýişini gatyp kitugini içine saklamakdan başga laş galmady. Ajdar alayta dilbere gedip gelinne katıldı. Ol aýda ýylla bir gelinne de arkaýyn ýazyryp ýaýrap oturup okdy. Oňa teredenne Süreyya has erkinni. Dogry ol islen wagty gelibim, käte ýatypym diýdi. Şu gelini alan günleri Süreyya daýdasynyňkyda alayta köp boldy. Şu günler döwletiň soňgy bir zada başlady. Çak boldy. Enesi munyň Süreyya bilen asnaşygyny kazanjak bolýardy. Näme üçindir bu ýagdaý döwleti ýarany okdy? Munyň Süreyya bilen öwrenişmek aladasy ýokdy.
öwrençiligi. Mudama öz öýlerini görüp ýörenýänmi, onuň näme hiller yaramtaklyk edýänmi, oglun sypatraklygyndanmy, omunny adatur şifagatdan özge ýyly duýgu öýürüp barmakdy. Gaýtam ýerdiýän ýarly. Döwlet onu äskirini okdy. Ýüzüne alýan mahallary mazburyny okdy. Emma munyň üçin Suriýaha aslady. Enesem gatwyryp duran okdy. Oglun gyýz maşgalaga gedip gelende artykmy hukugy ýa. Döwletde bolsa. O güýe aýratynam kän bolup, şonun bular asla hemmeleri ikrar edýän ýaly. Döwlet enesiniň boluşyny geňem ýerlikdim görüp duran okdy. Dilberiň kes ykbaly bir pahyry öz kişi ýegen sakda näme üçin düýpli oýlandyrmasyn. Ýöne şonu da garrene. Meherinin süýüji mahaly üzülüp onuň ýerini ýangadan dollaryň adama göli. Döwlet näçe istehede kömek edip birini okdy. Ýüreg götermese binässin. Egerde Suriýanyň ýerine Dilber bolsady, onuň şun ıssy mehri beýnini gözlemellerdi. Ýüregi bütewli bilen şondan doludy. O mudama ýanyp durdy. Durmuşyň keççiligini görsene. Küýsep durmaýan adamyňa mudama el ýeterinde. Talwat edip duran şahsiýetini bolup görmegem hillalla. Döwlet käte amatyna aňtap, olaň öýleriň töwereginden geçýärdi. Emma onu da bir de görüp bilse, iki de bilen okdy. Ajdaryň gözüne köpräk görünüp bermegem gelişikdi. Hatarhym derli. Dilbere gawat gelen mahaly, oglanyň ýüregi bir öz ýerine düşenýär bolýardy. Emma didardan gaýanmaga beýledi durdun. Onu hatda gaýgysyz synlabagam hiç wagt muňa meseleden okdy. Mudama sargat aňatyndan gözüne kaklaşýan üçin döwletiň onu görüşi köpçülikde de ýarp ýaltady. Ýöne aýda ýylla ýeke ýerde duşaýandy. Dilber ikeli bilen sargadyny galdyrýardy da gatara diýişlerini akçardyp bir ýyl gyrýady görün. Bir näme hile teredenden bilmän Ankarla ýagalayýady. Şonda onuň göýgümtülük üsýan ullukan gözler gaýnaýady. Teteram düzülen garadeň diýişlerini her gaýdyndan 100 ýyl gyrşyk ýanýardy. Olaryň öňünde oglun alzyraýady. Gadallanna gammatly wagtyny armanyzy elden giderýärdi. Onuň at ýüzüniň üstüne abanyrak turan gara taşlaryna ýinçemek gönümel burnuny dutaryň sapyal ulyundan giren ak boyunny syn etmäge köp ýok bir şol wagtyň bolsady. Iň bolmanda syrdım kamatyna bir tiz-tizden gözüň düşüp dursady. Ýok yer görüňdi. Hatda gözü kaklaşanna Dilber munyň öz-özünden ýanjak bolup duran ýüregine wat berip gidýärdi. Ondan onuň üsmeti hillallady. Bolup görüşini göli. Döwlet bisak izah edýärdi. Dogry öz-özünden utanýardy. Ol bir ýeriniň nikalsa ahary. Munyň diň duşam der. Şu pekerler muny hasam edýärdi. Diş gamaşy ýaly bir duýgy beýinten ýakymsa giýjip durdy. Emma bir delil bilen döwlet özüni halalladýardy. Muňa Dilberiň diňe didary gerek. Diňe şu. Her halda bir öz pikirini ehli adamdan, bütün dünýäden gizlin saklaýardy. Diňe birinden, Dilberiň özünden ýaşaryp birini okdy. Dünýäde şundan eşiretli, şundan zewerli duýgunyň bardygyny hyýaly getirmegem kyn bolsa gerek. Hemmeten tägerçe şowlulygy bir şowlugy bagly. Dilber bilen Suriýanyň ýeri çalşan bolsa, onda gülala boldy. Yer bolmanda Suriýa Dilbere meňdeş bir bolsady. Bu oglun häsiýetli. Olar bilen oýna bermekden utanmaýan, gyýyzlyk niýatyna kuýupsa, ýelleri göp güdüňsi aýaklar ýogunas, ballarlaryna, bileklerine çenni sorly. Ýüreğime ýerini hem köýrüňiň diýdini ýarary getirip dars ýugurip ýören, togolokdan dik ullukan kellesinäki eýem dördörüm goýup ýören, ne bir tokmok ýartaşlary kirden ýaňa ýalpylap duran gyýyzdy. Bazynyň ondan bir nipizlik barmy? Dilberiň asly garaýagdan boldy. Sargatyň aşagyna agyry. Höwese derýaly güni bolmasady, durmuşa intidarlyň güýji bilen aly üsýan ýüzüniň ähli synalara geplerini, gülünni, gaharlanyny duýga goşulyp deňgerek edilse, ýüregi ömür ýozulmazak nagyş goýan boldy. Suriýanyň hamy garalynyň roýuny gatyýety ýene dämesen adatça nesil ýydyrlayan ol enaýlyklaryň sudurunan taýgarmak kynly. Bu gyýdyň
Gülper daýdasynyň kyýaly giň erninden paýşrak söýdürüm çykşak bolup durdy. Döwletden eýmenmeýänem bolsa, o bagyrymlaryň beýlekleri bilen el garşy aýmaga da ýaltanyp duranokdy. Arada bir toýda emel ýetip, şogdur oglunlar çörek dogurmaga oturdup ýörkä. Gaçalyk edýänleri oglun gyýdymän elindäki zygar süýük bilen çalyşdyryp barşyna Süreyýadan almatyny aldy. Gorksalar gorkmasalar, garan gaçyp barýan gyýdlaryň arasyndan süýük eginne gatrak diýen Süreyýa ýydan öwürlägeden şogduryň edil döşüne pat derip gelmäýdi. Allah'ın içine olan şogdur gözünü yumzukladyp bir bada alzırady. Soňundan öýdün tutup "Heňe bolaýjagyň belli göli" diýende Süreyýa bar tokoýda 40 diýeni alrak edip oglundan köplen ulalýan tödü bilen şogdury uratdy. Daşda örekden ha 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 diýip gülki çykdy. Şogdurda bolsa gülen bolup ýygyna gaýdyrmakdan başga aç galmady. Şondan meýer şogdur adamyny köpräk ýakara berdi. Güýjüne beýat gelýän ýöküçe ýalp üstünüklemesini ediberse ýuwuşrak Süreyýa gelýär diýip degýärdiler. Diňe bir häsiýeti däl. Süreyýanyň daş keşfi, meselem ýüzüniň bereketliligi, şonuň bilen muwafyk seňrigi belendirek burnudy daýdasynyň gaty salmedýädi. Ortasynyň garasy ululukan gözleri pöwrüde ýarly ugurdap duranokdy. Üýtgeşikli daýdasynyň kady. Diňe goşa kakýan eňegi, dikten gelen maňlaýy dilber ýatla diýdi. Döwlet Süreyýany käte äşä diýmekdi diýdi. Dars sabanlygynyň, iýrimçiliginden başga ýür keşbinde de bir kaklyşýan ýerler bar ýaly. Ähtimal döwleti daşlaşdyrýan hut şol äşä enetine meň diýen üçündir. Eýlem gaýdan murda bir gyýdyň öýd aýal maşgalaryna salm etmekliginiň oglanlarda oňa erkeklik mähriyle garamaklygy ýol bermeýän gamaşyk bir duýgu döredýänligi ýalanmy? Ýogsa medel dogrusyny aýtsaň, Süreyýa halis biýgürk maşgala edip boljak däldi. Ol kirin şoruň galňat gara gamyň aňyrtyna oturan 100 siňler nähirler gelişikli, dürs şolaklar bilen çykarlanýarly. Ähtimal Süreyýanyň äşe bilen täliýiniň birligi döwleti ondan itekleýändir. Ýakymda duýgular oýarýan şo bolaýmadyn. Şol paýygal günden bäri munyň äşäni ýadyndan çykaran, azapdan halas bolan purtuty ýadyna düşenok. Kakasyny ýüregi ölümli küýleýän bolsa, äşäni gaýgyrýardy. Gözüňe her ýyl aýrylgan ştatlar gelip geçýärdi. Şonda bir öýdüni öldüräjek bolýardy. Hut şonuň üçin äşäniň diýerliginden ýoklugyny iýwaly görýän makala azaldy. Käşe onuň niredildigini bilip bolsady. Orlardy, çapylardy, epelere oýuny tapdyrardy. Jany orta atardy. Emma alyp çykardy. O bolsa ýedil guýa gaçan ýaly, asmana uçan ýaly. Gözlenilmedik, barlanmadyk ayak geterde bir kunjak galmady. Eýran ähli ýerini sorap çykardan giň ahyry. Ýöne soňa baka, ýüregi tuğulundurýan, ýaşaýşa hügüstürü diýen umytlar ganatlandyrýan. Saňa mudama fogur, şu alalardan basylmazlyk üçin hümmet berip duran bir zat döräpdi. O bolsa, şol asygara işdi. 11-nji baş. Döwlet saklanrak goýun sürüsini uly depäniň töweregine ýaýryp goýberdi da aýak çekdi. Ýene de şu taýyl hal. Galyn ýeriň haly çygyry çykypdyr. Büýül ýokurdan nem danmady diýsen ýarançy bolmarsyň. İlk baharda ýagan ýyl maýyl howa bilen utguşyp tohumy derre uzagan berdi. Toprakda diýeni galman göwgerdi. Gün ýylysyny gysganmady. Asman burada hüýtlüğün etdi. Ýagyp gönündürmedi. Kökünün algar çekşi bilen yapraklarynyň ýylyk alyşynyň laýkaty bozulan soň, nägip otun derre ýüzü gaýtdy. Uğramak bile boldy. Soňra giyjip gelen ýagyş onu halat edilmedi. Bir göräjek ýalydan ot bu gezegem ýyl ýyň ýetirmän süldürip galyberdi. Şeýle boyuny ýyny almadyk maýsa samany öwürlüp gitdi. Maklady büýül meýdanyň bereketi, gaýwanyň gantanyň arasgaly ereýgan boldy. Bir ýuw kujuk saman haýsy süre näçe güne ýetsin. Ýigidekçe depäň üstüne bir demde diýen ýaly çykdy. Öýdi bilen deň peýda bolan ýuw basaryň hatap ýaly agyna bir kezemen çörek tutturdy. Ondan derýa boýundan ýöýte gözläp tapan egri taýagyna eňigini diýrep töweregini gözaýlady. Halha herrik depe, halha azygan depe.
Bu tarafta Alaman depe, o tarafta yeni bir depe, ondan yeni de bir depe. Depelerin arasında sarımtıl meydan. Kabarsa birden oğlu. Oğunuklu yerli mal türleri, zartlaşıp yören eşekler, ayakları duşoklu yavlar, has anırrakta yeketek, yaşıllığına galan, sırkındır yannaga iştemen ağı duruyan. Başını asmanı ötürüp, doğamlı gäwüş kaytarıp durun diyorlar. Eşek at şap yörün oğlundur. Ana ho yerde herrik depenin tögürüğünü tapara gammadır. Ana oğlum depenin üstüne sıktı. Şu at ne fikir ediyek? Oğlum dine tögürüğü değerli. Dünyanın sıyınlasadı. Bütün dünyanı. Bunun dostu bilen. Yok ehli adamlar bile sıyınlası bile duyusu geliyor. Fikir alışası geliyor. Emma hani onun ehli adamlar. Hem bilen başka bir aladaları var. Ol aladaları olsa oğunuk. Yüreği düşkünç. Döwlet garalyp duran dağlara nazarını görüktürdü. Olaryň aňarsyna gör näçe ýurtlar, dağlar, derler bardyr. 7000 adamlar ýaşaýandyr. Aýtmaklaryna görä o ýeriň jilgileri ýyl boýy ekindarlatmış. Sonarlap oturan dağlarda mal üçin ot gaçyryk eden okmuş. Elbetde, ýer ala ýurdaly. Galalyň hetde hasaby ýokmuşyn. Dağın içindäki bir gala hakyna enese bulary näçe gürrüňler beripdi. Onu da ağzını şapırdadıp hikaye diýdi. Mon kakady belki şo jilgürüň galalyň birini ýaşap görünür. Ýaşady. Oğlanyň bokurda dogry. Dogry bir wagtlar pahyrjyk öýdük. Döwlet barlygynyň gadyryna bilip duranokdy. Gengat, kätun ýigrin ýadım. Emma şo wakadan bäri ýaşa her gedek ýadyny düşündi. Munyň ýüregi gıym bolup gidýär. Onun şüýün birini dünýä malyny bererdi. Ýöne şeýle de bolsa. Hakykatdan hem birini ýaşaýan diýirligini ölenine şitse gowurjakdy. Hawa. Her nenen agyrly bolsa da biz şonu kim görjek däldi. Hatda öz pikirini ejetine de ýaňytdy. Şonu gör ýaşaýan kepen anyna bagyp gaty hamsypdy. Soňundan bolsa hemmesinden beter sana haytım gelýär. Namusçaň balam diýip gözüniň ýaşyny tyýrypdy. Bilatlary döwletiň başgalar gararynda agyr çekçekdigini o bilmän kim bilsin. Sütünün orny, onuň derwaýslygy, onuň gadyry şunuň ýaly günne biliner ekeni. Sütünlük boldy, her ýetene başardyň ok. Ýegdekçe eýildiňe ýuwdunly. Ol dağların üstünde ganat kakıp bolsadı. İşleyen yerinde de. Kıpınışlı konup bolsadı. Emma ora ata oğlun, kardeş bile bacıyının dost yarların karınlaşlığın, adam atnaşıklarının arasına çekilen terket diyarı olup, hayırsız karalıp dururlar. Onların hatta golüne barmagam hooplu. Onlardan alan usuğu bunun ömür yadından çıkarmayın. Eğer de onlar ayrılığın değerli, dostluğun köprüsü olup hizmet etseydi, onun dokluğun bereketin çetmesi bulaymayacak mı? Onunla bir türlü şu sürçöğü sıkan meydanına sınıflaşacak görecek mi? O tayda şu vaatlar göğe otuğum pars sol oturunu belli dattı. Bütün kış bakar patırları gülmatardan karalıp geliyen şiğli bulut bir yere sarı tepelep geçen oldu. O dağları su ziledipti. Dağların garı inninni ağlalanıptır. Deryanın yediğine de aşmağı yönü yere değil ahırı. Emma ol bolçuluğun hayrı neyme. O ne bulur, ne de olur peyda veriyor. Yolbasarın sınıfap bize meyletmeyi, döwletiň pikirini öldü. Gaptarlak oydu, yaňja guldan goýuny göz düşen döwlet, taýagyny eginden aşyryp, iki elden saýawanlady da algywyna ýere düşdi. Özünden öňlerin yolbasary ýumruk ýaly et gaptyrdy. Ondan hazır-huzur ot ýakdy. Gudyny ýylatdy. Tüýü bulaşyp, bakany içine gelip ýatan alňy goýuny gop berip ýerinden gallardy da gudyny emdirdi. Ondan tüňçäni oda goýup sürüýüni öňüne gaýtyrmak urdy. Yerden agdyrary ot tapman haltyrlaşyp ýören mallar nebsini agyrýardy. Ýok, bir ýagdaýa etmeli. Belki beri tarapy ulak örek etmeliler. Bularyň batky tarapda goýlary bar ahyry. Döwletiň ulak ýatymlyk sürümlerden susly basylyp durunok. Benne bir kir mundan öňküren döwletiň däl.
Döwletiň has edber çopanynyň ýygynyň ýetjegine dananmar. Muman adam uly bir zat edýän bolsa, bir de ediblerini öýdýär. Şu ýylyň gyşynda malyny alyp çykyşyna köpleriň gözüniň gidýändigini bilmän durunok. Şoňa da aşaklykdan näse diýsen goýunýar. Bol malyny çopançylykdan awryl näme hirkär bar. Ol şöyle daha gowy bilmeklik. Her ýagdaýdan başaryp çykmaklyk, maly gowy düşünmeklik, çydamlylyk, kişilik, gaýdusuzlyk diýmek ahyry. Gowy çopan bolmazdan nenen edip hakyky erkek kişi boljak. Balan çopan diýilýän, murtu syk kişileriň bir näçesini bilýär. Jeňgünleri ulylyň öňünde galyş bilen galkana döýänýär şular diými? Dağın şöýleň şatysyny beşişen, bir ütýaly algyr, möjek ýaly ýerjel, başga güýmenje bolmansyň, mudama biri bilen göreşip tutanoklaşyp ýören, ýekelikden ýaňa mudama eller giyjäp, şer gözläp ýören däli baş çopanlary bile dahyry. Toýlarda bayragyň gowusyny alýanlar kimler? Egerde owa sığırından çykyp şöyle ýa-da dagy geçseň, ana ondan ha tüýüz edber çopan bolarsyň. Ondan jogdal tomusdan, aňdakly gyşdan, garanty gijeriň soralundan, jynnyň arwokdan, gudratdan, gurtdan barsan, has beterde iki ayakly möjekden, muman dünýäde hiç zatdan heder etmeýän, tutuş bir türüniň ykbaly ýaly, uly melamaty boýuny çekip bilýän, içinden ýalyn geçen çopana urlarsyň. Onuň her kimiň hem ýüzüni dowry teretse bolar. Ene şu pikirler bilen meşhur bolup agşam öýe gelenni bir ýagda ýüze çykdy da döwlet çopançylygyň uly ýoluna düşmeli boldy. Daşardan eşdilen delirek ähem içerdäkile müntini çekdi. Annabat orul aýarlanan edişi ýaly omra koý ýaşynsa, Gülperi ene burnunyň aşagyny mekan baglady. Onyança açyk kapydan "Assalamu alaykum" diýip begine pes baý girdi. Aýarlar baş atyp salam berdiler. Döwlet ýerinden turup ikellep görüşdi. "Amanlyk bolsuňyz. Döwletden gurgulmadyň. Sagaman oturulmadyňyz. Şükür taglykdyr." Aýarlar ýaňrak çykan ataşyr epäniň ýüzünden oglany berdiler. Garaşylmadyk. Özüm galawutly bir mehmanyň gelmegi öýleriniň arasyna agramyrak ýagry döretdi. Ora aşaklykdan biri-birilerine ondan mehmany garap goýdular. Begine pes baý töre geçip, aýbagdaşyny gurap oturdy. Goltuğundan çıkaran kelege ýaglygy bilen täzerak syýrylan kellesini, maňlaýynyň derini syýranyna täzeci tahyýanyň depedinde üç vuruşluk dowa selk etdi. "Gülperiýeňe senin gaty bir ýaşynýan gülü, ataşyr epähä bizden kän uludur" diýip madal gurrun açdy. Gülperiýeňiň sesi ýaşmaň aşagyndan begine pes baýyň sesinden gatyrak çykdy. "Ataşyr ulamy kiçimi baýagy, haýdy ber gurrun bolsa jogabyny bereriz. Ýaşmak bolsa men edep ikramym." "Onuň bolýar. Ýere gyýyl ululýarmy?" "Gyýda tüfeleme, indi dil çykarýar. Hatta diýer." "Hatta diýse ogul jigisi bolar" diýip ogul haberje endine görä derrew ýaş umydy ýurdy. Atasynam ýeňe bi diýip Gülperiýene ýokor bökdürünni gara galpagyny hilkiledip garagyp zykır etdi. Ýeline de galsa onuň ha sakalyndan dartýa ha murtundan. "Ahry müýözüne ýokda duşup durda onna" diýip begine pes baý güldü. Daşardan ataşyr epäniň ähem ühmeşdirdi. Bilgeçden şoňa eşitdirmek üçin orda gerek. Begine pes baý. "Ya bolmanda kakada ataşyr bolar, enesi Gülperi bolardy, bir ýerden dekbaş boldun" diýdi. O begedek beýleklerem bir ýomagy goşmak istegi bildirip durnaýandy, has şuna bilen güldü. Oňra döwletiň düşünüşçe mühimlik babatdaga öýleriniň epelere barabardygyna, anamy bardygyny, juda sahabatly dirarly, Gülperili ataşyрлeriň derejesine düşmägi hem adamçylygyň ýetýändigini görkezmek islegi bilen Gülperiýeňe "Ana gyýyzy urup bakaly. Mene gudaşylyga başga ýere gitjek däldirin" diýdi. "Agtyňa göwüniň ýetse geliber. Ýöne eşitmedim diýme. Tähel goşak bolsa agtyň ýygladyr." Onyan ataşyr epe ätmer edip geldi. Adatdaky ýaly sowgrak salamlaşyp öz hemişe ornuna ýerleşdi. "Hanım, sen begine pes baý özüň oýnady oturna dälsen. Bular
İyi gulu atı jeljeryen adamlardır. Yok o ataşir epi. Beydip gulun kisi tutma. Men gatır oyunumum derin ha ayttım bolsun. Kisi tutma. Begin epesin. Heme ataşiri yan sözün üstüne tutup öz mertebeden beygilsek bolýanlygyny. Hemem yüdüň gözüňi pençelemäge de töwekkellik ediberýän gujuk ýaly. Yeterje oyunlary ýudurýanlygyny döwlet düşünüp durdy. Atasynyň hym edip azym tygyrak gülümsemeginden bolsa, görüňdeşiniň işini görüp durundur ýöne oňa jogap bermegem gerekli hasap edýän näler diýip saklady. Edir şowagtan Begin epeň jogabyny ýene berdi. Näme üçin kiç tutmalymyş? Haýsy biriniň süngü bizden artykmyş? Herkes bilen süngümi oda salışmam görerin. Bay bu. Şu mogdugumynyň aňryk ýekiji artdyrsa, gaty dalynjakdyny göz ýeten Begin epes way gurrun başga tarafa dogdy. Hani bir Serdardan Abdurrahman'dan heýbir habar barmydyr? Häzir bir hoş habar eşdilip baranyk. Ey şykarlar inşallah. Bir yerden şykarlar. Allah kerimdir. Begin epes bay mazaly şal tepen takalyn oýnap oturuşyny ahyrim habaryny berdi. Ataşir epi. Mene hem bir ýagdaýlaryny soraýyn. Hem bir habarym mady şu hakda gürrüňleşýän dip geldim. O gedip soň bolsa aýdy otur. Begin epes bay agyr ýükü götermäge şemileşýäniň ýaly gürrüňe ýaýdan urak başlady. Özüňiziň habaryňyz bolsa badyr. Serdar 10 ýyl mundan 10 ýyl menden bir näme pul alypdy. O ýyl pul beripdim. Ey mene mundan ahonlarymy argyny bergeni günäsine galman aýtmaklyk farz diýen soň ýatlyda ýennidim. Ýatlaşmak goýda tawada. Serdarym şowguly köpüre urundy. Şeylerek bir zat diýedi. Anny wagt ýaşmagasyn sözneşdirdi. Aýdy otur, näçe galypdy, ne hirra galypdy. Begin epes bay ýene de çygylmaly boldy. Ananaha şo wagtyň tıllasyndan 500 tyllady. Tyllanyň ahymmeti tügäpdir, hemme zat şoň ýaly. Ondan hem özüňiz bilýärsiňiz, algy bergin özüniň bir ýagdaýy bar. Pul diýen zat göterimli bolýar. Hemme ýerde şeýle düzgün. Malyň mal göterişi ýaly pulum pul ýasaýar. Hawa onuň bäri minni 3 ýyl geçdi. Hasapla bermeli. Şiwanyny bir ýaryn Begin epes bay. Habaryny kyn ýerlerden bilepdi, aýdyp diýenini kim görmedi diýen. O duýdurmasa boldy. Oňunyň haşlap diýmeli. Şerdäkiler bu habar laýtdy, soňky hasap ýeşerden ýar etdi. Ýaňadandan bir agratmaşlyk düşdi. Öz gelmegini göreýmäge ýer urluga sanyp oturan Begin epes baýyň kezi ýötünüşli çykdy. Her kıydat öz galgyny bile edilse kem bolany. Ýogsa meni şoňa howlu wonduran näl. Anha görýärmisiňiz, wagt geçdigiçe galňap gidip otur. Ara düşündümişlik Gülperi näniň kezi boldy. En sap sana Begin epes bay. Begin epes bay titginip gitdi. Wagtdy men tapan düzgünim däl ýeňe. Maşatda ýygy bu horady, hemme ýerde şeýle. Bir uzunlaryň gelýän ýol. Soňra gep alyp galyp mertebeden pedelip gitmek islemen, kesinin gataldyrak, ýüzüni ýokarrak gallardy. Maňa öz zadym üçin agramy söz eşitmek ýokşurak diýdi. Ötgeşiň ýenäniň gurruna edilse başy gep, ýöne Gülperine ýene de bir zat diýjek bolany. Ataşir epeňiň manyly ardynjyramasy ýararly. Dilini diýişlemeli boldy. Odurum müýünrüge oturan Begin epes bay hem özüniň küni umurlyjak boldy, hem esaslandyrjak boldy. Bu gerek siyetine diýerin ýokunutyny şaýdy. Wagtkeşke nırh aşaklan bolsady, ýaryny 3-den bir ýerine aýryp, siziň ýüküňizi ýeňriden bolsadym. Görýärsiňiz ahir şu wagtlar 10 tylla berilýän işçigi inne 15-den bäri alyp bolany. Ýa-da onuň bagada 5 tylla dinni 7-8-den bärde goýmasaň eleden oklarym. Goltunna gyýdy bilen ýolmalaşyp oturan Ataşir epe bärligine görülip, Begin epe dowamly etdi. Döwlet näme üçin ýaýdandy? Begin epes way. Algyň hasabyny özüň çykardy,
Bir de ahirki sanyň aýtdy. Ondan sen munça garaşypsyň, ýene de 2 şepde bir de puryja ber. Bilen uğruna şykar, sen razy edersin. Beýle biret adam menim. Teni şeýle awan makalym ýarly mana turjy döwlete düşünüklüdi. Bu kasma mesele yüze çıkanına gocanyň ne hili söýýändigini bir öňüm görüp ahire. Berneme ýükýeňren begine fesvay, ýeşerin gowrusyn epetli keldi. Men ataşyr epek hänül sörüp döktüm. Dogrusy ýaýdandym. Bir ýagdaýda men hemmesini düşünýän, meniň nesile bir diýjekladym. Batky tarapda bir guýuňyz bar. Özüňizem ulansaňyz, ulanyňda şonu hawa makul berseňiz, men ýeňilrek bolar kadyp hasap edýän. Geçiriň, oturuberin. Tözüne az kim dyňy beren begine pesbay, içerdäkileň parahat oturunyny görüp dowam etdirdi. Ondan miýanam ahunlar bar. Hasapdan adamlar baş bolar näme diýär? Şunço artyk bolýar diýseler, meniň üstüni ýetirejek. Egerde beýle dälle, eýle bolýar diýseler onu Allah ýaryňyz men gawa tasyr bilen oňaýjak. Razy boldum diýip giden ýeriň bile bolýar. Azaplaşyp üstleşip oturmany biz oňarmaz. Hal-ha guýýeňki begine pesbay. Öz üçin gedirin nahardan gögünlü-gögünsiz ip begine pesbay turup gitdi. Başta aýrylaşan dymyşlyk dowam etdi. Kiýafetler dürlü. Hatda şapra düşýänem bolsa, häzirki ýagdaýa gerek gelenler labyr boýunyň tüňňi ýerini alaýmakdan başga bir çykalgan pikirini edip bolmajakdygy hakyndaky delilleri. Diller sözsüz birgen ba adamlaryň ozy ölçüri oturmakdan dymyşlygy has ýewary görýänlikleri bellidir. Dymyşlyk soňky günlerim dowam etdi. Onu bir näçe günden soň şöllün gelen Gosmurat boldy. Bularyň öz maly, onsoň adwir garnaşlarynyň hemde tarhan ýegenleriniň köşüp berge geçirilen guýdan suwlanýardy. Şu tarapa Serenjan berýän tarhan ýegenini. Gözüne açyp görene mal şöl bolundy. O bazatlary ýetberdi. Mal zanlydy. Ölüm dayanyklydy. Edenini ýitdi. Çoponyň dilini tapmak ökdüdi. Bolmanyň çoponyň aglaby öýde öldürdi. Gosmuradam köprüň şu tarapda bolagany. Ataşyr epe uğrunlaryň, alaýtdy Gosmuradyň guýuny begine pede tesir ýönüp berip oturup bermejegini aňlaýardy. Ýumsakkar bolaýmaýyn şu tarapa ýöne gitmekçidi. Ýöne Ramazan aýy aýaklap ýörünlik üçin agdaşlaryna garaşmaklyk oňa maslahat beripdiler. Onyan çağda ýüzüni köpürjedip Gosmuradyň özi geldi. Ata, guýun näde oturup beripsiňiz diýip, ol gelişine ýarly. Ona hil bergi, ona hil fewda. Kanaga edip boydan masa düşünürüp oturjak ataşyrmydy. Oli kagızda bolany işin maňyzyny aýtdy da oňaýdy. Garar her kim adak tenek goşup ýagdaý düşünürdiler. Haýsy bir algym diýip geleniň öňüne guýuň ýa-da sürüň oklajak. Diliniň büdüren ýerine Gosmuradyň sürüňi diýmen, başga bir aýtjak bolan onu hem berer düşündi. Bir garada oturan oğul haberece müýünli oýkonjurady. Algym bardy diýip gelene, ýok diýip ataň eger ýalaňaç galyjyna göz ýetse-de, ýalaňaç galyjyna göz ýetse-de ýyle betnam bolup bilmez. Şoňa akylyň ýetse bolmadymy? Hiç kim imanı satyp beýle ýaman ýoly ýürürmez ahyry. Onda oňa bawer kılmazlyk aýyp bolar diýip anlamak söz goşdy. Bar şeýle bolsun. Şonu o şey edip owul ötäp etmelimi? Oňa diýere söz tapmadyňyzmy? Ataşyr epe altyna hyrardy. Näme ataňa ötgeş diýip ýalbartjakmadyň? Ýok. Maň oň ýalyň egirişi derkar däl. Onu näme söz tapmaly? Onmy? Begine pes ömürüne hadyny diýip halla satan bolsa, sen oğluň oraz ýagyl gowşut täsök il üçin ganyny, janyny ortaga goýdy. Ýapýaň dälmidi? Oğluň sen özüň täsköň sürden mahallary Gydylbaşyň elinden alyp gaýdany. Şoň üçin näden begine pesiň ýokmudy? Sen aýtmasaň men aýdaryn. Ataşyr epe bigedek gyşaryp ýatan ýerinden laňga galdy. Any töket. Bu nähili bolýar aýt? Son huwatlarda gulaga degi urady özüne aşurryň. Indi men arnamyz üçin dökün ganymyň ýyldan tölegini almalymyşymmy? Ata baby ömrümde eşitmänlik. Şundan soň gyşardy da birdenem.
Yattan çıkmaka duyduruyun niyen yali ikilestirlerini. Sardığım olsun. Eger de atan oğlu olacak goldan şu dağı duvara delin almagın. Vah! Bana galsa onu katmu edip koyvererin. On bilen başka uğrunum etmerin. Düşündüğe düşünür. Düşünmeye de alın galafı ödünün köy. Şerdekilerin bolşundan ödünün köyünü onlayanın yoktuğunu ödeten Gosmurad'ın fefi bu gedek neye gele çıktı. Yerinin malını ilak edecek. O jere vurulur ağzını asmanı tutsun mu? Malın ama oğlum varasını ödü yetir. Hayvanı insanın bokurduğunu deşen Allah'dır. Şu meteli yüze çıkalı veya oylanıp geleşikten ibaretini tapmadık devlet şu yerde izzetinin födünün idini getirdi. Begin petaga bir de guydun iliştiğine de bütünlüğü ülün değil mi dahırı? Gosmurad yengiligini gördü. İnne ve begin petin sarkınlığını hiç olmalı mı? Beydenimden. Ongülün kenegimi şu vakittan dikişe ayarın. Hemmeden beter adara galiyan ağına bak, hem işektiyali arası olmaktan başka alaş tapan oktu. Yeri borlu oğlum. Yadırlıksa, utuların odu biliyağınızla takdirden, gayrat edin hem mevdü ölür. Ha oğlu, anha eliniz giyin eşer. İnşallah kuyum edinersiniz hem metem olur. Köyüne devletini gollar inşallah. Deyip, hiç kimden pes alada kalmadık gaytamını hem süynür. Yesasız yerden müyünrüge oturun oğul sabır ecede. Yaydan uğrak göğünlük verdi. Tevella Gosmurad'ı koyuşturmadı. Gaytam ecetinin sözü onun oğudunun üstüne nevit koydu. Şeyin dövülü dikiyinizin diyecek zadınızı yüngdenen biliyen men. Siz biriyle ağır ağızsanla minnetli aç içip onu desek adam siz. Sizin edahediniz şeyle. Namart solum, sağız olum. Ha? O sonundan zan ağırlık böyle kızarak verdi. Bu söz devletin yüreğine neşter olup sancıldı. Oğlan Gosmurad'ın Gata atasının şu iğincinin halis dağdı buluptu. Çünkü korkokluğu, tabiinliği verinliği bilen öyle hebeyle dursun. Neymiş şundur hiç kimi de rova vırını oktu. Gözünü oku orada urcak adamların eciklerini görününü, tüyüz kaypının gelişini, durmuşunla telim gedek duşan şu yağdayı, bunun ödem oturup hayranlığı alardı. Hem de orada bunu ecik görkediyenlerim, hut şiyafiyeti olaymasın. Belki onun el çekmelidir. Çekeyin yanımda. Ona erkin geçecek mi dediysene. Asla el çekilmeli mi kaberi? Onu elden giderip, ne aşirak, ne ahirrak kımmatlı getiriyenlik hakkında fikirlenmeliler mi? Gosmurad, garası bilen ülşeyer ahire. Senin orada garayışın var. Eğer de ülşeğine güvünün ettiyen olsa, ona neymiş ülmez örmelimiş? Sen özün ıkrar ediyen olsan, neymiş ün gorunmalılar? Senin oğlun ne ahire? İrrak olsa da oğlunluk bilen hoşlaşmağa mecbur oldun. Sonun ötürüm, senin inini cehennem etmek hakkın yok. Devlet gayrata kalıp, öz fikirini aytmağa hiyarlandı. Son atam izetini fideştirdi. Devlet Murat ila arasında, hali göz bulup yürümeni halanı. Hak zadının üstüne ol her kimçe durur. Devletin öz diyeceğim hut şundan başlanıyordu. Beni doğam ediverte de bulacaktı, emma. Oğlum izeme oğullukta güneyleniyen oğlun, İzzeti bilen bir tarafı tutu oturdu, ol pikir has bersinlenmez mi? Görürsünüz. Yöne uğrayadır tayyarlan sözünden el çekmek ödünün, yok hakikatin arkasına durup bilmezdik ahire. Hakikata dönüklük edip, kazanlayan her nelen bilen mertebenin olsa, bir şaya alacak değerli. Ol galıplık, tüyüz doğrusu korkokluk ahire. Şemeçillik ahire. Şu adam korkokluk diyen ayılgınız, piyaskelçilik yenip geçip bileyenliğini suud etmek. Olmanı özünü ınandırmak üçün, gelecek kemaratın kadığını, dini öz güvünü makul kataplayan yerinden kalkmalı. Gayratın orta onu yağa görkezmeli Gosmurad. Yeri onsan, adam bile arani, temeni şerden geçmeye mecbur ediyen çataklayacak olurum. Şonda menin öz ağzımam ağdırak azar, adamlara da iyile de kov olur. Bu gayta kimin madırıydın o gayt? Devletin oluşuna bir gedek Gosmurat doğrudan gelir gelme. Yeri, beyle geçirimlilik sana ne emedi gerekti? Sonra salın yaram için onun sahibin gününü azap çekmezlikten ötürü. Oho, tapyan gürrünlöründağı. Gepe oğudunlamana ha, omorcak şu.
Nirden öwrenip ýörkäňi? Hawada. Munun birini biteni kitap, tutar, ondan näme? Şolary ondan yaragam ednersiň da, ha? Sen gat dogry kessin. Men baş yaragym şolardy. Döwletiň arkan kesmejegini göýetdi diýen. Osmurat el hal köşeşdi. Ýöne o tizden başga gurrun tapdy. Bar senin diýeniňiz bolsun. Ýöne guýuny bermäniňde. Şo bergi üzülmedi ötdiňizmi? Waýy. Arany bir gün ýoňaşdan şonsu gowy. Diýiş sogruny ýaly bir awar, bir dinar diýip, ýigrenji bir zady her diýen ýaly anyna bak seňirini ýygyrdy. Osmurat sezini hat gataldyp, şol onu aýtylady. Meni başga ýollar gömüllümi diýip soraýan. Bu ýerde gyşaryp ýatan ýerinden ataşy ýerepäň ýetişipdi. Sopun göwnüse erkeş sagyp süýdalar diýer. Ona näme garaşýan ata? Onu goýuny gaýtar da sag şo erkeji. Ataşy ýerepeden. Näme süýnür ýetişipmedi? Onu ýansa gurrun manisyny tirin gülperine zılbaly ýaly hislenni. Häýt Osmurat, ýaşy da bir gep tapyp sen. Sebet niyet bile şo tarapy aýagyňyzy bir ädin gördüm. Onu aýarlaň adatdaky haýkylygynyň hasabyna Osmurat elini silkip goýberdi. Tahay. Şoň ýaly der waýetde gitmän. İl iýimli garpaly utarsa da gidip ýörli. Elleri şel açdyn. Allahym şolaryň. Hudaýjan öýünde ölmäsin şolar. Allahym meýitleri deşdike birde çüýresin şolaryň. Gülperine ulu göwresi bilen köz bolup sıçrady. Ýöne oň künem az görünýärli. Anny wagt ýuň dara we bilirdi, omzuklap ozyň başyna geldi. Häýit eşek atarlysa. Egerde ataň belgesini ýekeze masgal haram goşanyny bilsem, eşitmedim diýmegin. Emdirin tüýdümden razy dällerin. Ana, bir de başlandyr. Ana ýeline kete üzüne alypdyr. İçeridekileri gülüştürüp, dören dartgynyň ýagda öýet peýdasyny öýgörtmek şuwurun Osmuradyň tamaşy çykmady. Anny wagt bolsa öýdem elini haçan peýda bolanny bilmedik, daýy kete üzüne akşamlap ýokarlardy. Ketewimi? Şu ketewden edil ýazdym maňlaýyňa degerem, bedroý diýsänim. Ejesiniň ýüzüne agyr görün Osmurady, hankun kormakdan başgalasy almady. Şo günüň akşamsy ýüzüne garanka alyp, begine pes baý ýene-de bulan işiginde peýda boldy. Onun ataşy ýerepäniň şekillendirişine görä, bäbegin syrty ýaly hemişe tämir ýüzü bu wagt kokuşyp durdy. Melije ýyranyň kyýaly ýeterje oýnaklaýan gözlerini gaharly ahmar ýaldyrap görünýärdi. Ol bu gerek içerik girip bigar edip oturmak uslyp görmedi gerek. Habary daşarda gabat giren ataşy ýerepä berdi. Onun şonuna gaharyny on şokly kıyınçylyksyz ýugudyp, atasyna ýalym gülmediýändigini döwletiň nazaryna typ sypmady. Aýtmagyna görä, munyň adamlary bu ýüzüde sakynnaky habarly baranyny Osmurat ýerlerine it salyp kopupdyr. Iň goýuň enene dura wagty ýernipdir. Ataşy ýerepe erbet müýünri gördü. Ýöl howlukmaşlygymy, şeýle tapşylygym bilen muny şeýle kıyın ýagdaýa salan baýa gaharym geldi. Ýene-de bir küne sabryn takadyň ýetmedimi? Goza agras ýüzüni galdyrman, hatyrjym edip, baý urulyp goýberdi. Özüni ýyr arasyny. Alaýtdy, sakkallaşlarynyň ýanyna dili gyskedenini diýär atasynyň Osmurady nenense dalajakdygy barady. Döwlet bir ýytyar oýlanyny. Gojanyň bir mesele çemeleşişiniň hem işeki. Sen urmany bil, kim mamly, kim bimamly soň teljerer diýen ýörelgeden ýütgüşükdigine beýne düşünipdi. Hey, eşek oğlusu diýse. Ol gahary sardak gelinni. Owa gara oğullarına käýen mahary. Maşgala ýyl namasy ýaly baş orta oýlayan purdotlardan bärde dogumly raýanlary göre ulynyň şüýün aýdardy. O munyň oğunup batyr diýdigi. Dogry maskarlap üstünden güllügidi. Ýöne ataşy ýerepäniň bütedini köpürünç degişme katabyna dalýadylar. Şo gün akşam goýuna kim gitmelilerin mesele ortağa düşdü. Osmurady ýermegi. Ne ejeti, ne ata dogry taplaýady. Ondan gitmek mabati döwletiň üstüne düşerdi. Ene şu ýerde anyna wagt durnuksuz geçecek boldy. Ol bu oğluny şöyle arak şo düzüne okdy. Üstesine şo zamanly ahwalat ýüreginiň sarnalypdy.
Ýöne döwletiň ikaga sürt kedik söýdünden soň o başga gurrun etmeň peýdasyzlygyny bildi. Enne şu gurrun gutorsun. Bu oğlanyň ilki bir zat aýtmagy ilgili däldigini. Bir aýdan soň ýa-da döndürmegin osmurada garanyna da agyrrakdygyny ýene öňrek düşünip uratdy. Ertede döwlet şaýyn tutup atasy bilen şeýle urady. Ataşy repe uya adam uýgerseňiz sen bilenem aýyl okun atışaryn diýip sargalan. Tarhan ýegin nagyn köşüşdirip ýylyna aýtdy. 12-nji baş. Göksu owasyna inni hanyň owasym diýýärdiler. Gowşut saragytyň ýeketek hany bolupdy. Utanmışlar ketkuda haýlap bilmeýänler. Arakasy ýynanyşyk başa barmandan soň ikinji gedek ýygnanyşmaga da ýaýdan berdiler. Utanmışlar aglaby hocam şükürini kär edýärdiler. Bir gedek saýlaw be utanmış towtamış şäginden açdy. Be uly ýygnanyşykda türkmeniň gadym han saýlyş desturuny ondur. Oý mäläke kimiň adyny tutdy? Kimiň özi meýilli bolsa, orta çykdyna synagdan geçdi. 3 million da adaglaryň az bolmady. Emma olaryň köpüsi orta çykmakdan boyun gasyrdy. Ýylyň öňüne geçmäge diňe täş terdaryň Söýünhan wekilleriyanyň gowşudyň bogunlarysy. Haza gidip gelen Seyit Ahmed Ahu İşanyň guşogyny zamanaga täştirdaryň boyunna atdy. Ýylyň bir amatyny boynuňa çekip bilýärmiň diýip sowal berdi. Täştirdar barlak göreýin diýdi. Ondan zamanaga Seyit Ahmed İşan mollyny pes üçü oňa etdiler. Ýüregini barlap gördüler. Seni ýem gazap damarlaryň tartyla urdy. Sen han bolup biljek dälip öz netijelerini aýtdylar. Guşok boyunna turan Söýünhan wekiliň maňlaýyndan der çykyp başlady. Goltugyny barlap ýem ölmüzik bolanyny gördüler. Sen melamatdan ýem sussun basyly urdy. Sen han bolup bilmersiň diýdiler. Gerek bolşy etdi. On bolşy ören arkaýynny. Guşok onu ne gazaplandyrdy, ne çiğişirdi, ne derletdi. Zamanaga adamlar şunu han edinseňiz utulmarsyňyz diýip öz pikirlerini ma'lum etdi. Halkyň arasyndan çykan makullyjy gykyrk meselem gutornukly sözdü. Ondan gowşudy, malyň damagy çalynan ak keçäniň üstüne oturtdylar. Han, han, han diýip üç gedek böktürdiler. Türkmeniň şertinde ýyl hemme adamyň ýylyny düşünip onun üçin sen ýokda bolmaly. Ýokdurlyk diýmek bolsa akyllylyk, batyrlyk, pälwanlyk, jomartlyk, giňurdokluk, paýgastlyk, paragatlyk, adalatlyk. Mahlasy insanyň güýçli typatlaryň hemmetidir. Olar bir gurada jemleýän seýrekdir. Elbetde şeýle adam halka şöregem biler. Onuň daşyna gorar. Gowşudy süýdüň köpük çykarşy ýaly öýhü häsiýet çykardy. Halky bolsa ony tartyp aldy. Herneniň ökde bolsaňam başarynyň görkezmek üçin hany wagt gerek. Çünki han bir söwüşde ýa-da bir şaýda, bir gysda ýa-da bir tomusda öz hünerini görkezýär ýa-da ýa-da usta çopon ýa-da daýhan näl. Oňa ägirt uluk keşfi tirkeýärler. Bir bat alaň soň öňünden belindik ýa-da sarkandaklyk çykaýmasa, ýüküň öýde tigilenip gidýär. Emma tigirleri herekete getirmekde iş var. Hanlar şu maksat üçün dürlü terişteleri yudurmay uruyamışlar. Diğeri bir bakana tapıp iyille belli bir adam yeni talana salyamışlar. Hatta öldürüyemişler. Şeýitmekliň manysy ýyl arasynda. Şu han adamdan ýüz görjek däl, çekinjek däl. Ýogam palan kere degmedi diýen ananyň ýaýramagydy. Şu kasma pikir gowşutda da dörekdi. Şu maksat bilen onuň oýlap tapany ýöz boluşly bir zatdy. Güreýmäge giňrekdi. Ol hocam şükürüň agyny çödüp, öz üstüne dikmeklerini teklip edipdi. Hocam şükürden bizar bolup, täze han küýsen adamlar onuň bu talapyny ýerine getirdiler. Mahlasy saragatdaky utanmış dowtanmışyň atasynyň salarynyň bir ojugy birleşmegi bilen bişişen, möwrüti eten bir iş amalaşdy. Ýöne öňde mendil arada känni. Onda da şeýle bir känni göri. Olar ýatlarynda başyna ýaranýady. Oňa ýetmek üçin gysak gaýlaryň görün näçegine çykmaly.
Esasan türkmenin biri-birinin aýylgyň üňürükleriniň warat bolan şol gaýradan aşmaklygy bolsa, gözüňe getirmegem kyndy. Ol ýören bulunsak görnýärdi. Ýöne bir zat bellidi. Ýöňki ýaly gymyllasy ýatmagy hakyň ýokdy. Darjaşmaly. Ýokdan bar etmeli. Hemmesini halky tutuşdugyna gönükdirmek bilen amala aşyrmaly. Halkyň andyrmak üçin ony guramaly. Guramak üçin döwlet döretmeli. Emma döwlet diýen zat dillaňsat. Onuň emele gelmeginiň şertleri häba ýaky. Nähil düzülýänini bilýän ýok. Ene şu arada kelle döwýän adamlar bir ýemden goşuň töwrügüne birleşýärdiler. Uň bolmasa urgu bar. Emma nädip pişirilýäniniň öwrüden nanygy ýok diýip türkler moldan epet. Saragatda ýuza hunnin bir adam peýda boldy. Atgalardan. Hyýgudan göçüp geldi. Köşkde bolan adam şu bile ussa bolup bilmezmi ki diýip orta pikir atdy. Bir teklip makul bilindi. Sakal murtuna kemsiz şal tepenin göze doğru, gözleri yeti ýuza hunyň ähli keşfi gep uruşy, sowatly akylly adamdygyny aýdyp durdy. Olurlan belli boluşýar ata taýpasy sarry bileşiginiň kabulları bilen bilelikde. 18-nji asyryň ortalaryna gadar maňyşlykdan gaýdanna iki bölünipdir. Bir bölegi har ýerme baran ýomutları beripdir. Beýlekse tekeler bilen gün ortasypdyr. Tekeleriň arkaja sygman süýşmekligini netijesinde atalaryň bir bölegi hojamşykurdur. Oraz hanyň baştonly giden iratyna goşulyp Sarat tarafa gaýdypdyr. Har ýerme baran bölegi Eýo hanyň atlyk ýerdi alyp ataýap arnasyny emele getiripdirler. Emma tizden olar ataýap ýerlen gideripdirler. Tekeler tarapyndan arkaşdan gyzylyp hyýwa baran ýemreli, garadaşly, ali taýpalary köp güýçli olanlyklar üçin hanyň ýanyna söýlerini ýöredip ataýap barypdyrlar. Ýap ýemrelilere düşüpdir. Atalar 4 ýyly ösürilipdir. Atalaryň şiir ata diýen azadly abrely ketudasy bar eken. Ol hyýwa hanlaryna öz sözüni aýdyp bilýän adam bolun. Şiir ata özüniň göwüni ýetýän ýigidi bolan ýuza hunym köşe goýlaşdyrmak başardypdyr. Kän wagtlap orta ýokary derejelerde wezipelerde bolan nuklar üçin olary döwletiň köp meseleleriniň sözleşine gatnaşmak dogry gerekdir. Şeýlelikde döwletiň durky, dolanlyş usullary, olaryň sarlary burada düşünikli bolup galypdyr. Taýpasy babatdy. Edilen adalatsyzlyk bilen göri şiir ata araşmandyr. Närazylygyny hana gaýta aýtaýdypdyr. Beýlek tarapam elden bermejek bolýan han bolsa, şiir atanyň talabyny amala aşyrmak islemendir. Erjil ketkuda halis, ýynjyltmandan soň han bu adamdan dynyny kem görmendir. Şiir atanyň edýän talaby adalatly bolanyny üçin ony atasan öldüremägede bogunysmaýar. Ýöne onuň ýeli duýun, tizden şiir ata, dillegiň ýüzi zäherleriniň päksinden ölüpdir. Taýpasynyň halal hakuruna kereketiniň ikinji pidasy. Ýuza hun bolmaly eken. Ol bir ýagdaý duýup bir şemen tapyp Saragatda göçüp gaýdypdyr. Ýuza hun bilen bolan gurrundan soň Saragatda uly geňeş şagyrmak mügessa edildi. 13-nji baş. Zokramasy adatdaky ýaly ýerden başlandy. Owaryň gapdaryny syrıp gidýän şaklanrak ýagyň boýundaky seýrek söwüt, toraňy, tuğda gaçlarynyň howan sarkyndatmaga dyrnak ýaly nepi ýokdy diýsen, ýalansy däldiň. Ähli ýerde gurşýaly şo bir görnüşdür. Oguny kowşumlar boýunça atarlara bölünen. Ýöň ýady arkady şöp agyllardan doldurulan gara öýlerden başga zady gözüň ýylyny okdy. Bu awatda goştganlaryň atarynyň beýleklerden tapawutlanyp durumlary ýokdy. Bir ütgeşik ýeri. Goştganyň goşa öýüniň ýaýban işigini näk takyr ýerdi. Onun iki tane egri buğrarak söğüt avaz dikirip, üstüne günnüşür kaptarına dokumak gamış atılan ayman sabadi. Bir kaptarlaki boşluğu meydanına, kakılın köp sahanını kalıttılar. Oları bağlanıp boylan uğucu billergili tanızarlar, mihmanlan atını bağlamak üçün. Muman bağır yoğuşu deskarı 30-40 min öylü Saragat'ın tiyada hanının öynü, yöl kovumdaşlarını tapavutlandırıp durun yeketek alamatlardan deysen, sözün iki çıksak değerli. Ovanın bir sak fetiş olmana aramazdan, Katarda gaymalaşık girip sıkyan köptü. Adamlar ıssa onsokluyu parkam koyup durun oktular.
Şepelden gelip durun yöne köýje kölega da ullokan intipik edilmediligi. Elbette gılgından basılıp durmayan düşünürdi. Yöne sağırı eli boşluğurak yaş yelin onun gorunmon ýagdaýyny tapýady. Tefyetim uluklukdaki ýagyň boýdanmaş ähli ýerinden guşlukdan tä ikinliğine senni pazırly gıykırık teri gelip durdu. Goştkan ýüzükden geçme mele şäkmeni ýaskynja galyp töwerege bir aýlanyp geldi. Külege dornaşdy. Onuň gelip oturany mähetdel ogullugy Ali çaýdan ryp käse bilen tirsek goýy kädeli silim getirip goýdy. Goşut yarım gulaç uýunlukdaky düýün ýastyklary tirsegiň aşagyna çekip suwly silim ýerine pakardatdy da çaý uýundy. Şol içini gepledip ýören Goşutkan adatdaky gyňyr gözlerini tüýüp bir nokoda dikip oturuşyna ýeködi. Göçü ýeňil türkmen. Täli agyr türkmen diýip seslendi. Molla Nepes hemmeden öňürti geldi. Onuň ýüzüne täş tirdar peýda boldy. Olaňy bilen şakylyk eberlen hojamçy görüň, Goşut diýen hany tanamaýanlyk hakynda habary eýetine goşuldy. Allah ýary, aýtmak diýmese bolar. Boşluğurak wagtdan peýdalanmak islen bolsa gerek. Goşutkan täş tirdary degdi. Ya sultan, oğlanlar şu gün sal sapır bilen oňa görsünler. Täşköge gelenler. Ödem günü düýünü şu ýerde boljakdyr. Täş tirdar damak soglugy bilen ýere bellidi. Ömür Goşutdagynyň şorta gurrun bilen ýaşan ya sultan pes düşünokdy. Mihman agdarasa bolup, her naharna bir tokly ýanym bolsa, gökçeler oň öňünde durur. Aýdaýtyn ýazgyr karyň aýt. Ödem gelip bir hepden boýnuňa alaýmalysyň. Kelterek gülküň arasy bilen Goşut aýagyna howa terberdi. Ägerak bolaw hele. Birden hasasyny tyrkylladyp ýetip gelýän bolsa bilýärmiň. Täş tirdar töweregindäki ýaladyrak agyrlary gözaýlady. Goşutdan arnalmak istedi. Han adynyň ýanyna zat nämemiş. Goşut harmada aýyk etme. İýle nimeli bolanyna senli, menli hakyny giderenler. Şu gataryň gatutysyny iýen şeýlere myzaýygy ýok diýip, adaz zanyna watan ýa sultanyň jogabyny öz berdi. Guturun soňam, hanlygyny ýene-de bir şekiljege tapşyryrdy. Ýömek atışmalaryň dartgyn ýagdaýlarda adamlara ýalgynlyk berýänliginden umman türkmeniň on çokly ýagty bolmadyk durmuş taknatynyň öz buluşly bir tomaşaçylygyndan sırasydygyndan daşary ören ulumanynyň da bardygyny Molla Nepes mudam akrar edýärdi. Ataşyr epegilin garagoçun, Tanzal peýalwan bilen garagoçun, Polat mergen bilen täş terdaryň, täş terdar bilen Goşudyň, Goşut bilen ýazgyr karynyň. Başga da köp adamlaryň arasyndaky ýömekleri işdiýärdi. Molla Nepes olary halk sunugotunyň ulug bir parçaly gataryna kabul edip oturuşyna öýde bir tymsal getirdi. Arada ahallada şu kasmy gurrun bolan. O tarapyň ketudalary bir gün garawlynyň ýanyna ýüşüp barypdyrlar-da, ýerinde dawa bolmady ýaly şu wagtdan miraslaryny berläp goýdypdyrlar. Garawlyn hanlyk mirasyny Nurberdi berýänini aýdypdyr. Ketudary öýleni dargapdyrlar. Emma utomuşlaryň arasynda kamasam başlanypdyr. Olar Çopan Batyryň ýanyna baryp, "Sen Nurberdden köp iş bitiren adam. Ahalla senden eden adam ýok. Sen göýsüz Batyr. Näme üçin sen han bolmalylar? Bolaýyn niýden geliňden gelýär" diýip ýegendirler. Çopan Batyr eýdip beýdip bular başyndan togupdyr. Emma ýankylar ertedi ýene-de gelip şu söz bilen başyna agyrdypdyrlar. Beýrun ýene-de Çopan Batyr bar gepdiňe batyrlykda däliipdir. Ýaşullar dagy näme de bolsun diýip ýeňbermendirler. Sonra Çopan Batyr onna ýerdir hemmeň atlanyp men ýanyma geliň diýipdir. Aýdaşy alym edipdirler. Çopan Batyr atlanyp bulan ýöňüne düşüp durdy bäherdene Nurberdiňiň owasyny tarap sürüberipdir. Ödem menden öňürde hiç gaýdym gürlemeň diýip tapşyrdypdyr. Nurberdiňke baryp düşüpdirler. Eğer utomuşyň ýöňe düşýänleri bir sürü adam diýdi. Nurberdiler buranın öýlerini, atlaryny ýerleşdirip, höwüş edip şaýyn aharyny bol edin beripdirler.
Awsam ýatypdyrlar, ertegi turupdyrlar. Arkaýyn sürüp, çopan matyra habaryny berjek bolan ok diýe. Bulara o günem kempi köwüşläpdirler. Çopan matyra gymylaýynam diýen ok. İbis ýatyr diýe. Peýre o gurrun edip. O günem ýatyp turupdyrlar. Ertegi ýene de sobur boluşy. Yollaşlary bolup ýatyşlaryny ijab edip, haşy da uşy diýe. Çopanam ten bilmedligini edip ýatyr. Nur berdiler burada täzeden täze dogry öldürüp, etmeli hezzetlerini edip, piňine de dälli. Ahyrına haýat sylamadyk ýaşullar, nur berdi bir daş çykan mahaly, çopana hakaret edip başlapdyrlar. Sen hey bir habaryň berjek günüň barmy? Bir ýere şeýle de bir agram salmak bolarmy? O ady öňe bas, ötmese kereke. Bir näme habaryň bar bolsa diýipdirler. Şonu çopan matra edipdir. Anhasydan aýak suwallaryň jogaby. Men üýtgüş habarym ýok. Nur berdiňi gördüňiz. Hey zada gysylýarmy diýipdir. Men gylys uly biljek. Emma şunu olacak diýerlikdir. Ýanynaklaryň birinin kes çykmandyr. Ene şeýdip çopan matry. Olaň ıňlysynyň diýen aýypdyr. Kim näme diýmek isleýän bolsa-da, bu tymsal jomartlyk, syrnyklikdan aňyraklardan bir ýerler toýýardy. Cehennemçilikden şaýyny madal tutan türkmenler, şu günlüğün tapan ertekisini gaýgetmerlikde şahsiýet üçin uly belegden biridir. Her bir günleri kysardy üçin dümtünüp keldi ol. Has ýere çek oturmaklygy. Ula laýyk kılık diýip bolarmy? Ennişe edip oturmakdan bir goçaklyk bolarmy? Bir günüm hoş günüm. Dünýäň suwalda topugumdan näl. Ana batyrlan kesbi. Biýagyrlyk. Ana şahsy artykmaşdygyň köýüni toprakda güllep getirýän hasyly. Dünýäni kowlap tutup bolmaz. Arsgaryň öýü üstüne geler. Ana bu döwräniň felsefesi. Adat hereketden ýoňa saýrynmak edilen täze ýynyşyp, ol köp bilmişligi, öte geçmeklige haýylýar. Ol adama ýem jemgeçilik şühüdün döredi urýar. Hany şün bolsa, gasap ketýär baş goşmaklyk. Maýdaryň alamaty. Gurrun ganyny ýerdamdyrman diňde oturan gowuşdan bolsa, käşe gepdiňe mihman sowmokda bolsa da diýdi. Biýagyrlyk şu gün awraya ýakyndat. Emma ertegi saňa dost berler. Ertegi durmuş emeli başga peýalwanlar tarap eder. Gowuşdan belli da şunu diýmek isläpdi. Teden saat öwrekden tarapdan ket hudala ýygynyp başlady. Wekillip şagyrlan 24 ket hudadan başgady. İşigi gelen känni. İşik. Bir türkmen jemgyýetindäki döwletçiligiň sadaja bir dogrudy. Ýygnanyşyksy hiç bir jemgyýet öýdüň dolandyryp bilmedi. Mastaga etmeli. Dawa jenjil çözmeli bolundy. Niragam bolsa bir ýere ýygnanmaly ahyry. Ana şu ýer hanyň işi bolupdyr. Soň şünüm şagyrlan adama hanyň işigine barmaly ýa-da ýöne işigi barmaly ekenler. İşikde kelterek üýşmeleňdir öňüm bolupdy. Gowuşdyň hanlygy bilen baglanyşykly gurrunlar eýýäm edilipdi. Şowat öňe dagyn peýda boldy. Onuň gapdaryna semel goýuny öňüne basyp bir atlanmardy. Ankaradaşy oturan jemaatyn arasyndan täşdirdaryn hideşdirdi. Han görünýär belli-de. Kelhan kepeledi, gepmen oturup bilmedi. Aha, gowuşut keňeş edýäm ýa-da ýadyrdy ýoksa hadaka berýärmi? Ýuda hun hakaraty agyrlyk kabul etdi. Emma alzıramady. Ýaşulylar, ýaş kişiler biz o hiç wagt men näme eken. Muny syýla üçin etdik diýsek, ki yaramtaklyk diýip düşünerdiňiz. Goşun diýsek uzyp zadyň bilen ulyny kişildiýän diýjek. Bilim jogamy edebe yaramtaklyk diýip, her ki ölsegi iň maýdasyndan başlamagy ownuklyk hasap edip, ululugy ýeti bilmediňiz. Şuň uly işiň başyn tutýarsyňyz. Onu ownuk sitimleriniň içine täp göl ýetmesi galyança sümmegi maýdary hasap edip, şo ululugyny kabul edip oturuverseň, beýgelip bolýan nädir? Döwlet derdeseri dermandyr. Ol müňmür agably nägehandyr. Hemmesini deň doýurmasaň, o süýregi de gelmez. Şo ýalmagy agab
Sari muny bakıp sembredip münjek halkyň özi doldurup biler. Dama köýür bolýandyr. Men düşünüşime göre o size nusku görkezýär. Zaman ağı sözünü guturup turman kateýaşdyr dartyslerini. Uğur yerde zat gögürmejegini bilim düşünýär. Ýöne damjalaşyp durman käte-käte lomoýrakdan agdary bersek nädýär. Täşdirdar soň sözlerini aýrytyna haň berdi. Lomoýrakdan agdarsaň oňa uýgunlaşdyň aňarsyny böwütleden günüň. Tuğdan çıkarlan barykdan gowlugyň bolmaz. Öz ýetiň süňüň bilen öýrüp ýasaýsaň gölü. Şertlerek ähtiýagynyň erkin bolarsyň. Täşdirdar künnük tutup duran ýigidi mäetdil etmeli üçin ýerinden turdy. Oğuştan wekilleri söwüşýdirdi. Nahar wagty ýaşly adamlar görün etmedek bolýarlar. Ol nahar duýdy hormatlymagyň alamaty. Emma ýany agyryny çekdirmäniň soň ýanyny Niyazgül karbaşlyklyň madalyoma gatışdylar. Baýak höjegimi oturuýunyp gurjaryň uğruna bir berent raýşy bardyr. Şondan çykaýmanmy? Höjek ýyda çekki. Birda da baruw diýdim. Duraverdim. Yerimden gozulmadymdy. Hey, kim ma bolsa meni ýola salyň diýip dogulady berendir. Ahirem mil geçip barýan urarly, gyýgyrdy. İki adam aňarlygyna ätdi, ondan gün boluverdi ýa. Näme diýdi bollu? Ýöne gowuşdyň tesini tanadym da. Bir kök kesilmişin goýunyna beretdimen. Şu kellede sen kişi badyr diýdim şimdin. İki adamda gün boluverýän bolsam, durun yerim gorpun grasy boljak da diýdim. Şu ýerda birinjik gösgün ýyzyma ýugurlaýandyr. Gaýdyrdım şeýtdimdi. Ondan höjegim ýüpi çekenok. Elim bir ýürek gelýär. Hälim tesini ýeten tanalym gowy boldy. Onan bolsam tomoloklap gidivermeli gorpa. Umumy gülküň gowuşdyň tesi boldy. Adamlar, men tedi burkol karyň ýumgyny dinlemäge çagyrmadym. Agynyň maslahat bermegine görä. Her tirden wekil çagyryp pasyl geňeş edip durmakçy. Seýid Ahmed Işan ýa-da geňeşi wekilçilik etjek bilen adyny hat ýüzünden ýylan eder. Seýid Ahmed Işan depterini açyp öýdüň lawada tetiri okap başlady. Mereş taşaýakdan ataşy ilepi. Zäkir şeltekden zamanagy. Gök agardan falanyň amanat serdar, falanyň anyny urgan serdar. Wa rahmetden taýytny ýaz. Falanyň meli hayran. Müjewürdün anyny serdar. Ala jewüldün täş serdar. Ala hakkallan sowapy mergen. Perrengden berdi nazar batyr. Wekiliň palanynyň taňyr nazar bay. Palanynyň kelhan kepele, palanynyň goňuruň palanynyň Abdullah Işan. Palanynyň gara şeytan, palanynyň palany. Ebegiň palanynyň annamrat tolunny, palanynyň nazar demir, palanynyň palany. Ay burkozun palany, arıktın palany, sarırdan Rahman Uluhan, Atobasynyň Begmämmed aty. Gelegi gowuşdykan adly. Geňeşdarlar başy Orazhan. Ulamalar Hattat Sowathan adamlar Molla Nefes, Seýid Ahmed Işan ýogudahun. Elbetde ki biziň öňümizde sıra bolunda ýol görkezim. Ýylyň uly baýlary täzirleri ýeşdim. Şu işten gaçydyrmalyarsyňyz. Begnepes baý, Şaly baý, Taňyrnazar baý, Penni baý. Siziň aýratyn gerek ýeriňiz bar. Ýylyň belli adamlary, batyrlar, bagşylar, şahirler sizem hyzmatyňyzy gaýdyrmaň. Şalga batyr, aman mawşy. Dogun şahir, Niyazgül kary. Geňeşdarlyň wekiller maslahat bersinler. Men şolaň aýdandan ýörejek. Adamlar gowuşdykan dowam etdi. Bir ýaşullaryň ilmhon adamlaryň aýtmagyna görä, ören aňyrdan gelýän düýüklü uly halk. Ýöne şeýle udyny çegeli halk goldugym häzir gatyp ýete gaçdyk. Bizden başga da başyny sarap,
Döwletiniň döredi otyr. Dogusuna aýtsak bizden bir hepbesi bolmady. Bir heýbir silkinjek bolmarsmy? Şu hakda kim näme maslahat berebiljek? Gölügäni hyrynny kyn dolduryp oturan aksakkal, şalahakkal, garasakkal geňeş bu sowala garaşmandyryny okdy. Emma oňa taýýar däldi. Şakyryk baraly bäri bu hakda kelle döwüni demekden okdy. Aýdynyň soň oýlanyşylaryna geçdi. Baram soň görüp bersip gelenlikler görünüp durdy. Besin başı ýeri. Daýy gugurlar görünüňde gözüň dokunýardy. Emma döwlet meselelerini iýinçe täýärleri bulardan juda alsady. Adamlar syňlap oturan bollan epes gowuşdylar. Birden nizam mülki gözläp oturma diýdi. Sözüň ortaga ondan her kim özgüne näkin aýdyp berer. Aýtsak şeýle. Ýöňe bilen hormatly geňişler. Döwletimizdäki döwletlerden paragat ýaşaşmagyň ýagdaýyny etmeli. Şu tarapdan arkaýyn bolsak, ýykma ýykylma ahirem bir gün deňil derejeli bolar inşallah. Şöýleň ýylgyny eýikdirmeýişleri ýaly. Biri ese boýa galmaga goýmaýan şol. Bir boýumyzy ýenimiz aranmazdan soň, ondan başymyzy şara bilmesek kör bolary. Onuň şüýnem, ol ýanky lomoýrak agdarmak gürüňi goýalýar. Egerde goýmasak, onda ýylyň bir daňylgy däl. Şuňyň berkemäke gurunjaňy ýykardyrarlar. Azal gurmagy ýylyň degmez. Madam aýagy üstünde bolsun. Ulu gurun üçin arkaýynlyk gerek. Onda da köp wagtlyk. O keşe öýdäl, ýüli gurap, ýüli çöp ýygnap ötägler ýaly. Ene şoň şüýünümdäni. Biz özümizi bagly tarapyna dürs bolmalıyız. Gepiň tümmek geri. Alamançylyk bet etmeli. Adamlar gol konuşdylar. Gözler ýitireşip urdy. İkinciden, meniň şagyryn günüm. Her öýden atly ýaralyp bir ýigit gelmeli. Şu kağıda bir öýde ýaşy 17 bilen 70'in arasynda iki erkek kişi bar bolsa. Şoňa ikiniz şakyrlyk edýänçem degişdiler. Üçüncü gedek şakyrlyk edenimde ýanky ýaşdaky erkek göbekli tutuş atlanmaly. Beýlek adamlaryň gözüne ne hildirgen dawaraly ýyllarda peýda boldy. Üçüncüden, yeterlik iqtisadiýetiň bolmasa, meselem halkyň gapyrgasyny sanaýmaly bolsa, döwlet saklatmaz. Ähli güýjümizi salyp ekrançylygy giňetmeli. Oň şüýnem bent gurap, derýan zylawlamaly. Suw götermeli. Ýaplar çekmeli. Bu zatlar üçin gerek bolsa başga ýurtlardan ustara getirmeli. Kerpiç pişirmeli. Daş koparmaly. Seňiz döwlet taparsyňyz, diýip zamana güýünjüň makullady. Dördüncüden, garankda ýörep ýol ýok. Munyň üçin mektep, medreseler gurap, halkyň gözüni açmaly. Ýagtylyga çykarmaly. Gaflat uýkusyny oýarmaly. Berekella. Köpçüligiň pikirini aňladanda mana ganyň berekellatyny garşylyk bolmady. Täştirdar delje sözleri gowuşdyň agyny salyp beren ýuwdagyna şylgymly gözlerini aýlap goýberdi. 5-nçiden, üstüňden geçen başga ýurt kergenlerini menden uruta tıqatı eline bar bolsa şiket getirmeliler. 6-njydan bolsa geňişdarlar içki tertibi saklamak maksady bilen men ýanymda pesinden 200 atly bolmaly. Arazaty ortalykdan bir badaşlar. Gowuşdygan sözüne oturdy. Näme wada berýänligi belli bolmadykdymışlygy zamana gelişikli görmedi öýdýän öz sözüni aýtdy. Ören çaýda atlar gowuşatan. Şowly bolsun. Adamlar şu sanylaryndan älesinne ähli ýylyň behbidi bar. Helki bir perwaýlyk. Ýaltalyk taýyk meselelere geçirip urandyň. Sıpır waýlyna döndü. Ýöne hoşallyk duýgusyny ýemeli giren zanlaşyş diýip boljak däldi. Megerem hatarly özgörüşler habar berýän howanyň aslynda döreýän eserdeňlikdi. Ýöne ne hilidir sırly, akıl yeterden aňyrda bolan hyýaly şekilleriň çalyşylyny torny düşmekdenmi?
agramly aňlatmalardan bir neme susly basyldymy? Köpçülik garaz bir tabyn taklady. Ýönetäçler öz sözüni aýtman uda oturup bilmedi. Goşut alamany bir etmeliydinmi? Bar 200 sany atlam edindiň-de. Alaman egerder öýdýärmi? 15-20 min alaman şeýiniň garowlun aňazy ýumut hany şeýimde egerçegine şu gemken. Ýöne gorasanna yetirek gurgunna giýje gündür möjek gorda ýalkan kap ýörün alamansyrym bilip goýdunlar. Gadalbaş beýleki diýip kimi taýladylar, bir taýladyklardyr. Ýagyňyz ýejiýe däller. Gelhan kepele bir ýerden seslendi. Hat diýip bir zat tapdyň. Hat berip gümrük aljaksyň da. Asyl etjegim şuda. Goşutdan elini töwrüne aýlady. Meniň anha görüp durduňyz. Arta taşadym ýok. Ondan ýanky müň bir azad diýilýäne emlemek üçin bir ýerde ýapşylga tapsam, aňyrýarny şaplatsak, düşündiň gerek. Şo kergenler biziň halkymyz bilen söwda etmän. Üstüme basyp 2 waka ötüp dursalarym degmellermi? Oň näme diýjek bolýanyny düşünüp duruň Goşutgan bilgeçden mekir söz tapdy. Söwdeler söwdadan gaşýa diýip yngat ýerden eşitýär. Söwdadan gatga şýaly onlady. Nämemiş bilinkiler harydyň arly bagasyny berin okmuş. Söwda diýen suw kysmy bir zatdyr. Ýörejek hanatyny öýe tapyp barýandyr. Arly bagasyny bermän sen näme onuň doğrudan aljakmy? Senin öz halkyň gurup kepeli. Gelhan kepeli näme giretdi? Ele pus ýeljiretçe kensen o täzirleri. Bir gapdarlan taňyrnagar baýyn tedeşdirdi. Aha o kepeli. Sen ırzaraýana dersiň. Ýoluň açylmagyndan täzirim halkam hoş ýally. Goşutgan bu gurrun gutorda alamaty bilen eýlesine gurrun zamanagy. Ay ha oda. Münse gurrun bolýada diýdi. Goşutgan meniň düşünüşime görä şu SM-PSMleriň kişilerim harazat bilen bitmejek ýaly. Ýere onsoň elbetde zamanagy. Gepim şonda. Aw onuň bir ýerine ýaňy kelgan kepeli ýatlatdy. Aglamasyny özüňiz bilýänsiňiz. Halk borcu diýen bir zat bar ahyry. Şoňa bitirer inşallah. Meselem bile gazarys, bent gurars, mektep salars, watan gorars. Şeýle gerek. Ýöne indi döwür täzerini. Täze talaplar köp ölýär. Onu da sähel mehelim del. Kerişde gaty köp gerek. Onun başda ýugudagyn ýangdatdy. İl bermeli bolar. Hawa döwletiň süňü şeýle. Elbetde onsoň döwlet onu halkyna artykmaz bile gaýtarar. Bir zadymy unutmalyň. Biziň halkymyz argyrak. Ýöne gatlarda ýüküň agyrragyny arkasyna alybiljek inerlenmedem ýokdur. Ana gepleşip söýleşip oturuň. Ýagdaýyn tapsa goýduklap, aşaklyk bilen Goşutgana goýrak ornadan beginepes baýyň beýinjirik oýkunjuraýanlygy oturunyň üntünden tapmady. Ol bir zat biljek bolup, oňam uğrun tapmaýan ýaly. Beginepes hakykatdanam şakyrga aradyr gelipdi. Ýelik balyny atly bilen gylyçdyryň söýýän ýerine. Munyň näme iş waka diýiljek ýaly bolup görünmegi ýynjylygyny alýady. İkinji tarapdan soňky wagtlarda düşünüp uğramagyny görä. Döwlet diýen imaratyň etaty baýlykdy pully. Ýa-da edilen gurrun munyň şu pikirini hasam berkitdi. Bu şonuň üçin beginepes öýe galptakdaşlary bilen gatlakdaşlar bilen birlikde 5 milyonda asla oňoýsuzlyk duýmalydy. Ýöne ýedili şu ýerden muny tüýüz inkite uýan pikir emele gelýärdi. Goşutgan doğruny daýanyp ýanky ýüküň agranyny bulan egnat oturup berdi. Bu oturmaga beginepediň sary etmedi. Ol bokurdygyna zor sarp hem işekri ýaly kesine ýazymak ugaz berdi. Goşutgan der waýslyk bar bolsa, türkmeniň döwleti üçin gerek bolsa, seniň bir agaz sözüň üçin şu diýäniňi bitdi asap edebilirsiň.
Baýyň ýarym agada düşünmegini goştan bildirmedi ýylgyrdy. Onda ýyzyna gulak asyň. Bir ýekiji gün daýra goýmazdan. Goňşy döwletlerimiz bilen bolmaly gatnaşygyň düýp ödeni tapmaly. Beýleki işlerimiz oň ýanynda. Häkir üýçüniň gurrun ýaly bardat. Olaňa maýt. Orahan ardynjyrap adamlaryň üntüni çekdi. Olar şeýle. Biz bir döwlete gol yapmalymy? Yapmaly bolsa. Töwereginde 4 santy bar. Haýdyna. Ýa-da özümiz sürümerimi? Eger sürümeri bolsak, näme bil baglymaly? Haly sırtymyzy çöpe diýersek, onu elimiz ayağımız bilen darnaşaklaşmaly bolary. Ýöne nädeginde şol çakmışy boýnymyza daktyrman, köpräk saklanybileriz. Birden daklaýana näme hil täýär bilen ýözüňden dogry ýyktyrmajak bolmaly. Zaman ağa ýekese garaty almadyk sakkalynda daklap oturşyny garşylyk bilen howal berdi. Bu sakda teorekde kilemden ýagdy, näme hilerek? Bir de bayak Sultan Murat Mürde bilen kakış kukuş edip ýörkäňiz, o mädemin gaýramyzda ýatan ekeni. Maradamy garaýapdym ýa-da berrek geläýipmi? Sultan Murady kowan menlerini diýämiş. Ha oşo Safarmet oglunyň atlylaryny öýdümi kasap etse, onu biljekdir. Bütün ömrün tekelim öňüni çekip at üstünde geçen. Yüzlerçe tögöşü gepleşigi jenjeli başdan geçen Urazhan öz suudumlap paýgazyny ýaşynyň agyrynda habar bermek borç edinýän şekilli. Türkmen adamlar sany gaty köp bolup ýeňmese ýagy ýeň bilmez. Ana şu türde hemişe kelläňde galip ediňde işle berin. Ýöňçe ölçäp ketip oturun täşderdar. Töweregindäkileriň barynyň hem sanyha senden köp. Yarından hamala näme etmelikek diýdi. Halis köpetede var bolsaň. Onda Türkmeniň bir ýoly bardyr. Urup şöyle çekilmeli. Urazhan agratdy keldi. Şu şöyle ajdarha eýle beýle diýberýäňiz. Şu şöl bolmasa Türkistanyň türkmen utarardy. Zaman ağa Urazhanyň sözüniň üstüne ýetirdi. Biz şöylüň asaryny türkmenden başga tapýan bolmaz. Munyň gazabyny türkmenden başga döwgeli bilenen bolmaz. Pälazyp türkmeni kowalagadan muňa gireniň ýyzyna aman gaýdan ýokdur. Türkmeniň allarymyz bir galasydyr. Garar her kime bir gorug berilenmiş diýerler. Bir de türkmene berilenirdi. Hey biz şöylüň gudratyny keýmir ataýaly düşünäýsen. Keýmir ataýaly gadyryny biläýsen biz şöylüň. Ýok, gözüňe sürmetmeli şölleri. Şu ýagdaýlarym dogry ölçä görýän, şu etse kasabyňyzdy. Soňky peltibeler adamlaryň gözüne bir ýylgyrdy, emele getirdi. Hatta ataşyr epedi, öňkü bir perway oturuşyndan üýtgüdi. Zamana her kysawalny dowam etdirdi. Olar, gowşut. Har ondan barada Sultan Murat bilen da wasalyşyp ýören bakalyňa mädemin eýrany ýylşy beripdir. Ondan Nasireddin Şady hywa öz wap ýylşyny ýollapdyr diýen görürüňmi? Hani bir atlardan akyryňy näme kesýär? Oğlun o tükü ikisinin dili bir öpüyoruna derler. Haberimiz bar. Yuda hun yanrak hiva var koyduptur. Ha yer onson. Yuda köşkününe ara kuvun gurrunu yuda hun bolşuyal haber verdi. Zaman ağı öz pikirini etti. Onunla ikisinin gurrunundan ödünü şu işiniz için yörülgü alıverin. Hakit hata yalık koyun. Hata yalık koyun. Her gayrı bir dağıttın hasap tutan olup bir darımızı çıkardılar. Enne selceri otursun hasaplarının uğurut koysam yok ekeni. Şöyle bilip koyun yağışı. Zaman ağa. Bir zat bileyen vursun. Senem orta dökügürü. Yağışı değerli tenekerdir. Koğuştan ünsüncem dedi. Zaman ağa göğe soluşuk bir koşu saygalacak kulyan yali özünü ağrımsarlı. Menin gurrunu etsek kulyan dağıtlarım katı köyünüzden geliyen bir hingam. İnni dünya yütüyep o dağıtların he kıvır
tuduru alıpdyr. Hawa huşlar batı könülüşüp juda çaşmadyk bolsak. Hiwa Feýünhany Türkmeniň ödüne eýemsireýänlerde bu gara şöýlüň ilerisinde toprağa sırtı goşurakdyr. Eýran bolsa bu toprağa eýemsireýänlerde halk babatda kän dawa edilýänler. Şoňa üns berýäňizmi? Adamlar zaman aganyň agyna ankardylar. Hakykatdanam şeýlerek midir aýtdy? Bizim gulagymyzda galysyna görä. Jengi dünýäniň ýaryn alyp galanyny nesli malsyny diýip sarganmyş. Düýüp mugul ýurduny miraslar oga taýa goýup alan ýerini üç ulusa bölüpdir. Mugul sanyň tägamy derýa gelýänçe Sagatay diýen ogluny Garawun şölünden arka tarapyny ýaýygy itili bilen bilelikde Zotçu diýen ogluny Garawundan ilerisini Ýeýran, Irak, Şam, Rum bilen bilelikde Halaw diýen ogluny beripdir. Ondan bu Garawunyň ilerisinde häzir ýaşaýan türkmenlerim meselen bilem ýanky Halawun paýyna giren ekenlik diýjek bolýandyňyz. Ýok, beýle däl. Şam walapaty iňenne türkmen dargap. Oň ýolunyň sowrak diýip Balkanyň aňryp, maňyşlyk tarapa çekilipdir. Şeýlep ulus paýlanyny Josçynka düşüpdir. O ýerde Feýünhany türkmeni adyny alypdyr. Hälin märi. Araba bükçü kuru diýaly hekerjekleýän dogun goşulman taklanyp bilmedi. Dörle zamanagy. Agramy maňyşlyga çekilipdir diýdiňiz göli, has köpüsi. Başka ýere gidenmişli. Mugul harasadyndan çekilip, Urum tarapy. Olam bolmaly. Ony olamlarak adamlar aýtmasa, bizim sakymyz ýok. Biz diňe öwrümde değişdi ýerini. Onam salak sulugrak aňlaýar. O kaňda tapy görýän şonam. Yerin soňul Feýünhany adyny ýerden çykan, innaýdy ber. Ony aýdardylar. Her ki Jotçunyň batı diýen gaty ýrawas bir nesli bolan. Gepin gerdişinde Jengiýiň şowetiyetini amala aşyrynym şu agty bolmaly. Oňa Feýünhanym diýerekenler. Ana gaýra kulusak türkmeni ilerkiden tapawutlandyranlaryny, ama Feýünhanyň türkmenleri diýilen. Ene şeýle Feýünhany ady galy beripdir. Zamanagy ilerdi. Halawunkuda da türkmen galyndyr. Olara Eýsenhany türkmen diýilýär. Eýsenhany ady nämeden galyn? Uşumda galmandyr. Eýsenhanlar haýydyr bir diýeninde tekke ýomut ersary saryk salyrdan, ondan ewlatlardan başgasy Eýsenhany bolar. Anha maňyşlygy şa barlyşlykdan aýtmaklaryna görä 500 ýyldan soň ana Keýmirat eýäminde ýene-de bir tarapy gaýdyrypdyr. Onun bären mesel 150 ýyllar geçen. Maňyşlykdan gaýtmagyň sebebi afat sowly diýip öküni watanyna dolanygymydyr zamanagy. Türkmen hyýwanyň salgydyndan diýip gesenden basyryp onsoň aňardan galmak, garakanlar çapawulçylyk edip haly goýmandan soň gaýtmaga mejbur bolupdyr. Şeý diýsene, jyrdyk diýsene zamanagy. Niýazgul karynyň sözü ýeňiljek gülküder etdi. Zamanaganyň özüm "Hey murdary" diýip gülkä goşuldy. Gaçysyn madyr kowuşumy berimsiz diýmeýärmi? Şakyny tanamagan bir mertlik. Aňarkylar gonuruk vermedik bolsa, kenidem gaýtmak hyýaly ýokmudy Türkmeniň? Dogun barha omzukluýady. Gaýtmak hyýaly badyr. Ýöne Jengiýiň harasady sowluny bilen dünýe paragatlyk ýurt abadançylyk bolaýypmy? Jengiýiň ýediýanyndan emir temiriň harasady.
Büdün ýere ýüresi ýoly türkmen üstünden düşen. Soňradan haby toprağyň üçte bölegini ajdarha döredi. Gaýraky ha Saýyn hanyň ýyrgyrlygy ýokurky sagataýyn. Ilerkem hala uýunkydanmyşda hamala. Türkmen näbi? Başyny benni bolundan diýişine hap saýalyp şoýsy. Ekinse bir ýywaryň içinde termenip ýöreni ýywaly görýärdi. Be onu hyýwa şo köne kadydan uğur tutup Saýyn hany türkmen nire barsa eýan mendir nip söýgüni düşüp ýören o. Şu ýerde zaman aganym göýiteldi. Ana, men başda diýjek goýandadım. Dünýä ömür jengiýden kada söýle ýöremelliň datky ahyry. Elbetde. Ol iň ilki hem, iň soňky hem däl. Molenepes onu tasdiklady. Hawa, her kim ahyry ýöz mülküne eýe bolsa, ona ýetesi näme bar? Jengiýe birarlykda bolan afat, inni jengiýiň hengamyndan ses berýänler. Meniň aklym bir zat kesýän bolsa, köne harabaçylyň içinde gyýgyryp oturan baýgatyr meňzeýe. Ağızlarından kanalacak ýar bolup oturan adamlar, gürrüňiň paýawlaryny görüp goz konuşdylar. Kökreklerini doldurup bir dem aldylar. Her niçin bolsa, dogurun sesi hasratly çykdy. Baý, türkmeniň ahmyrly ýeri köp. Döwletiň ulusyny urap, onu sakla bilmedik bolsa. Soňam her synata birajdar han agdyra garan bolsa. Ýögsem başga ýagdaýlar bolaýmagam mümkin eken o. Atdan beýik, etden pes. Bolly türkmeniň akbaly diýip şeýdaýy ýöner aýdypmy. O zatlaryň agytyny aglap tükedip bolmaz. O çok gözlerini dünýäni tiňirip oturan Molenepes uzak bir ýerlere bakdy. Ol ahmyrlyň ýyzyna ýetjek bolur. Ömründe ilkinji gerek ýörülýän, onu da gaýet ýöküp za waşyp almaly ýol. Öz nämelimligi bilenem, kert iýini sykyşlar derarly, lejikdirýän bilenem, geňeşdarlary bir derletdi. Ýöne ädim taýdyr görnüş, öz geňligi belki ýene aýrygy bilen, ýorlun duýguny derre oýanlyrdy. Ol der gaýtaryndan soň ýene ýoly sagyrýardy. Töwrüňi synynda oturan gowuşdan ata jirepe ip enteklerdik goza tarap göwresüle aýlandy. Sen tüýdüň aýtman, gidiberseň aýdymok. Ýöne gelir şu mahal damy oturmagyma bir hirrak bolýar. Uzyň boýuny aşağı göp sulhurak oturun bolsa töwrüň näkerden kelle boýy saýrynyp turan ata jirepe başyny galdyrdy. Ay bizi kän gürledim oturmasana. Sen maňa näbil etmi? Ediberiň işiňizi. Ataşyr epi. Men gedil tersime zaňyanam bolsaň. Edir şu magal seniň sözüň eşdetim gelýär. Tersine dödüňsem zaňaýaryn. Men bir ters adyryn. O döwlet diýene hemen düşünem. Başa bararmyydym. Zaman agy şu ýerde ýene-de öz borjunlydy. Ataşyr, şuna haly şu ýerde ýylyň takdyry çödülýär. Sen o gürrüň çapa ulatmagyň goý, başa barmaz. O nähili? Bir wagtlarym başa baryp dura. Ataşyr epi. Zaman agany penalan dogun böwrüni bızykladýan gürrüň gowajyrdy. Sultan Hanzarym türkmen ahyry. Tez başa barmadyk ýerinden özüňi tutduňuz. Ataşyr epiň o zatlardan habarlygy ýagdaýrak durýdy. Bir näçediniň ýüzüne haýpyrjylyň alamaty göründi. Dogun düşündirmek istedi. Terjukluňky ýary uly döwlet dünýäde ýa bir bolan ýa-da iki. Men türkmeniň döwleti ýani nemsen bolsa göçüp gidip barýan. Türkmen näçe bolar? Bolly. Dogun Ataşyr epiň düşünýüşine kezikdi. Olaryň galyjy türkmeniňkidir. Döwleti däldir.
Türkmenin 5-10 tane begi tağıtada sıkan ekenne. Halkı golüne getirilmese, devlet nehil bol Türkmenin golüyamış. Hem o telzuklarına Türkmeni kılıçta yarışmalı günü gerekti. Kanlı günü gerekti. Yağlı günü, yağıt yağışı da olalı şiyin hanı ul. Deyin gününü, mes gününü, farsuanları bilen, Yunanlarla geçirenini kovu görüyadılar. Dımdır suyun mereke. Ataşehir'in Gülmurtu'nun aşağının başka yere terizin oktu. Onun munça mağlumotlardan haberlılığı. Beyle sağdın netice garaşmanlığı için muallinip etem, yestisalım, ankul oturdu. Sonundan, eşittiniz mi? Deyip Ataşehir epeğinin garzlaşlarını ilünü. Nizamul mülkün siyadatnamasını okan. Ondan muallinip beyadın aylanını. Ataşehir epeği, her necikde bolsa yağışım yuttı bolsa. Zor oyunsu sonku mağarına senini yan vermelilerler. Onun başka gep. Menin gep sorasanız, başı veren Ulu Türkmeninin galın yekese nusku, şu bir kovuşum halk golsa. Şu da ya şu belent başını egmeyen yaşasın, ya da tükönsün. Türkmenin kimdir bir yerinin öngününü, ol ha yat olsun ha özünün ki. Deyde çökönü gördüğü Ataşehir'in şoğun yöllüğü bilin. Ne ediverin işinizi? Ataşehir epeğinin sesinde hiç şeyli davara duyurun yoktu. Sonra da bir keltecik nutuk utoryansa hiç kimi demal seçtilmedi. Gazma teyaşterdar tolgunzunu yüzüne sıkardı. Şu gara kelle Türkmenin namızı için orta atılınır. Şu toprağı han ajdarha bolbun bir gelsinler. Kellesini gör kelle bilen çalışacak Türkmen ha men Türkmen hadap edemem. Ana hadaptın mı? Hadaptan olsun hadapla verin. Yanına uli şan bolsun han bolsun, ahsakkal bolsun, dili gize verin şemin tapıp bir duğulu jotun soňşurman oturulmayan niyaz göl kari. Ahsolt gözlerini kırp kırp edip soňky seskan tarapa yüzünü tarawlatdy. Hay kepele zaluat. Birden ardan rage daýmadan haw kelläňiz gynna. Yeke başa ha şu kör kellänen beren öýdemek. Oğuştan umum gülkün arasynda. Batyrly pitsin açyk, bola yana dälsiň o sen kara diýdi. Ýa-la. Ýöne hakit saçy guwur hyýrlyp ýören kelleleň dereginde kök kesilmiş iki tanza kelle bile oňup oturuvermeden diýenne. Yüzünün gülüğün aşaýynam diýmediligi Niyazgül karyny hatam gara goly diýdi. Sen kary öýe kelläňe magdaýdyňly. Sen kör halyňa näde buruşsa gördün? Menmi? Ya gowşu seneme. Edil hakyň sıkan ýerine ýelmä berjek. Gülkü başlandy. Seýid Ahmed Eşan sepeliniň sırtyny agdyna tutdy. Zamana gülkünün arasynda hey kara ol murdare diýdi. Gowuştan Ataşehir epeden gödöklü jügrägem bolsa yekizi ýatamalygam. Emel keşligem bolmadyk. Ölüm oturunlar şu ýerden gylyjyny sygryp söwüşi oktur bermäge mezur edýän keskin tüýde garaşýardy. Megerem şo diýildi. Egerde içindäki öýdüniň bolsun diýen ýeri bir hirrek bolmasyn. Ataşehir epe. Sen gowşu taýyna hiç kim boyun ýegmesin diýäňdi. Meňem şondan lezzet gözlemeýändigime anan aýsaň ýalňyşmarsyn. Onda da galpy etmäýin. Başga bir ýer diýen bolsa alamazdım. Ýöne Ataşehir epeden gaty göremek. Ataşehir tarhanlar diýip zamanaga söz goşdy. Şek bolup bilmez. Galip etse Ataşehir epe ýaň sözüň içinde müň süýjüm aňyz bar. O iki yeke ağzını duydurunok. İnne bolla Ataşehir epe. Men senden şu demeye taştım. Gowşu tan ondan köpçülüge tarapy uruly. Adamlar. Inneki gurrun şeýle. Bile ýöňü bilen öýdümizi goramak üçin ýara gerek. Döwlet işimi de ana şonun başlamaly bolar. Galazyň naýdanyň döwri geçdi. Atylýan ýaraga ýeterlik edilmeli. Oň şeýlem terişde gerek. Gerek inni öýlerini ýetenmegini görün begine pes golgunjulady. Ol töwrüne haýyrsyz adamlardan tustunyň basylýanyny bildirmejek bolup, ýağjymak ardan zıran boldy. Möhüm süredi. Terişde bolar. Begine pesin içini bir oturun gowuşturan hemlelere aýtdy. Ýaýdanmy?
Biz sana üýtgeşik lawr ýüklätimiz ýok. Oşturan dowamly seredenle begine pes tap getirip bilmän oýkonjulady. Şowat 100 gaýda Şalybaýyň tezi çykdy. İlbäh bildi şün Şalybaý zat gaýgyrynam däldi, gaýgyrmadym. Ana ne ahirrak nemesi bolsa nemedi berin. Şeytan, megerim tewekkül boldy. Şalybaý şunuň ýaly ýerde 2 baýyň ýerini tutmasa Şalybaý adyny aýrar. Şalybaýyň soňky sözi begine pes inkisi de goýman durmady. Şeytanyň menden öňürti uly boljak gözi iläýdimiki? Beginepediň pikirini taňarnalar baý gönmellik bilen dile getirdi. Hey şeytan, seni şu göze halipaňdan muzuraýdyň öýdýän. Biri işana awly maslahatlaşdyk, iýiň üçürde kadyny ýara galmaga harj etjek. Şondan ötürüm inniden beýle şonu bir ýere ýygnap pulo öwürmeli. Bir işin ha begine pes bilen şara tapşyrsak nähil görýärsiňiz? Geňeşler bolýar da bolýar diýip seslendiler. Begine pes baý, demin ýeňilik gulaldy. Binni özüni hakyky bolmaly ornuna oturunlygyna ynandyryp başlady. Belki muňasyna tükünmez bir henizlik, hezillik hem gidenip gatandyr. Ondan ýerinde bir zat bardyr. Baýlar täzirle gerek bolsa. Men sizin kardalarım. Gerek bolsa algy salgydy garamay kalkdan artyrak çekmelen bolarsyňyz. Ýöne akylyňyz bir zady ýetsin. Hiç utulmarsyňyz. Yine de iyir bir utsa siz iki tutardyňyz. Ona moýluny berin. Jaý men aýdýanym. Nähili utuşdyryp bolup biljekdi hakynda oýlanmagy ýetişdimi, ýetişmedimi? Oştgan gedin näp hökümli lawazdan soň 3-4 ýerden jaýda jaý ýetişdirildi. Şowat taňyrnalar baý bir suwal anyklaşdyrmakçy boldy. Şükür höşürde kady, başga ýere degen ok diýip. Hocam şükür hywa uratsak bolar ýörerdi. Bedeliyle ömür zan yanıp ýören bolarly. Niýaz göre kary. Türkmeniň öz ýetimine pikolasyna degmen, gel şol garny ýogyn mädemini degmeli bolsa. Bir de ha haýyr doguluk etse ýörsün märi. Şoňa ha ýok hüjürde kat. Begedek taňyrnalar baý, ýöňü bile güllü. Hüjürde kadyň ýök kim magylyndan, ýetim oglun duluhatyndan gowy degen ýeri bolmaz. Ha tirjem bolun. Teýle Ahmed işan begedek aýgyt seslerini. Bu sowal goştgan şeýlejem dedi. Şugundan beýle. Hyýwanyň bizden öňde soňda algysy bol bilmez ifada etmeli. Haýsy hukuk bilen o bize salgy salmalymyş. Kim salgyt diýip gelse edil ýazdy maňlaýyny berin. Goştgan töýüne dyýyny berdi-de. Nähiridir bir dabarly görnüşe girdi. Ýeki dyýyny da galdy. Adamlar şu Faragat ulusynyň içinde iň takwa, iň halal adam kim? Ol sözüni aýtylady. Iň takwa, iň halal adamyň adyny tutan adamlar. Yerli ýerden Seýid Ahmed işanyň ketleşdirildi. Adamlar Seýid Ahmed işana hormat bilen seretdiler. Göze on çokly ýerip durmaýan, keti ýakatyndan çykýan ýaly özüm gelmişek ol ýartarmyş. Adamyň halk ýanyna, oştanyň ýanyna beýle sirgil bolmagy bir wada geňirekdi. Dekaniň içinde Abdullah işany ýaly, Seydullah işany ýaly, Seýidler işany ýaly, gözleriň içi daraw, boýunlary howut ýaly işany gytman äme. Olar dile wardylarym, agazdardylarym, barzamlylarym geplerine de gulak asyrýadylar. Emma näme şundur uly meselelerde ýüp sirgip ahirem teýdäme diýjany dirilýärdi. Ýogsa men benne beýle zatlar talap edýüm durunokdy. Gaýtam ajdarha ýaly beýleşleriň arasynda öz boluşyny izah edýärdi. Özünden ýükde boyun suwunmagy mudam taýynly. Ýöne bu meseleniň dügünem ine şunnady. Onuň sowgady bir tarapda görünýändinkiden has aňardady. Teýle Ahmed Buharanyň iň ketde ulamalarynyň dügüni gassynda kän bolupdy. Bärdäki şebişip ýören tehrai işanlar onuň todunyny da eýerjek däldiler. Bular daşynyň ören pajarlydy. Teýle Ahmediň mazmuny, ilmi ýükü agyrdy. Aslamyň öz ünlüýän arasy ahlagy bar idi. Teýle Ahmed hilide şenni şirk ýokmady adamdy. Üstesine şol gorowsuzlygy bilenni, tüz adalatyň gerçek ekeni. Şeýle diýen ýaňy ekeni bolan bir wakadan soň ýerim gözi gatam ýetipdi. Baýaky hanrdy perdeňiň garnaşlary, kasas oduny tulawlap, garnalmaň uruna çykýarlar. Ýylyň iň gabreli ýaşullary olary uzan garnyny alypmy? Ýa-da näk gan ýöküpmi?
Şonuň arasynaçyň. Näk bolsa, ganyňyzy alyň ýoksa dek oturuň diýipdirler. Bir mesele ören sılçırım ekeni. Öňü biline ol ören iýinçe bolupdyr. İkinciden bolsa, ýa-ha tarap tutman, ýa-da hiç tarapdan çekinmän dogry söýgüde aýdaýmak aňsat bilenmi? Dawa Seýid Ähmet İşan teretmeli bolýar. Şonda İşan kitaplaryny agtarışdyryp, "Gan nikadan öň ulanmaýady, soň" diýip soraýar. Soň diýip uzan jogap berýär. Nikah ýen molladan soraýarlar. Olam şonu tasdikleýär. Ondan soň Seýid Ähmet İşan, "Onu gan ýerine salynıpdyr" diýip dawany söýýär. Ganurdu tarapy İşanyň üstüne köp haňyranıpdyr. Emma Seýid Ähmet İşanyň dawany başga hili çözmek pikir asla ýok ekeni. Seýid Ähmet İşanyň ýene bir artykmaçlygy, haja gidip gelenligi. Bütün ömrüňe hatda ýakyn getirleriň şuýnam rawaçlygyň aşary bolan hazy diýen adyň atyrysyna käbä gidip geljek ad däldi. Ýöne ýol bisak gymmatdy, aýrgan şowukludy. Ol uly töwekküllü tarap edýärdi. Ondan soň Seýid Ähmet İşanyň kiýaly pidagerlik gerekdi. Seýid Ähmet İşan akly almakdan gasy durýardy. Halis gasalygyny allarsa, zähmetiniň muzduny kitapda görkezilişi ýaly hasaplyjak aýdardy. Ana şo uzyp şo muzdun başga bir jinnegem oň boyunna takyp bolmazdy. Kanuny bästeşleriň dilini baglayan şu atlardy. Şeýle bolsa, ketudalar Saragat ýerinden ýygynaran dady iki bölüňdi. Bir bölügini Seýid Ähmet İşana goşurum. Ol şu uly ýylyň içinde ýetim ýetir, dul hatyn pukara, kime degen orada şoňa da ýetirir. Bir bölügini ýanky beýnepes birini şahala tapşyryň. Siz täzirler, goşut ýüzüni beýnepes sagaýa gurdy. Ýagdaýyňyz ýetýäm ýa-da aňarky hemşerleňiz bir edýäňizmi? Onu pulu ýöwürüňdi. Men aňlaşyma görä geňeşlerler siziň agal ulyňyzyňyza görä eger çakmaşyk bolsa ilki hiýe bolar. Şonuň ötürki maşattan gowy gıratdan ýara getirip başlaň. O Hindistanyň İngiliz tüpüňleri gelýär. Wekiller ne aýyl görýäňiz? Ören laýyk zat diýip oturunlar ýerlerden jogap berdiler. Täzirler size düşünüklümü? Gowşut hanyň äheňinde Seýid Ähmet İşany näme üçin nusga alanymy aňladyňyzmy diýen many bardygyny düşünmedi ýaly. Ýaşlykdanmy? Has ulugynama girmek zerur bilýändiňdenmi? Begenepes ajap bolar gowşut hanyp we mukaddes geripe dawara bilen girişýändigini yglan eden soň. Aralykda hasa pesiwi işini ýöredir ýa hatda adamym bolaýsa, mollene pes ýoga hun ýaly diýip ýeterlerini. Mollene pesin senkiden menkiden müňüsse wajibi işleri bar. Şonu bilen okmy? Gatygo William gowştan onam bilmeýän olarmy? Bilýän bolsaň maňa hatdan lewe der waýys. Düşündiň gerek. Ören akylsyz gowştan. Şoňa tällin bir zat diýjek bolup oturan kelhan kepeli. Men bir zat düşünmedim. Ýa-da eşitmän garlym kan diýdi. Ondan o getirilen yaraglary bir ýerek basyp goýmarsyňa. Halka paýlarsyňa elbetde gowşut. Şonda gowşut sen onu näme herrak bermekçi meselem? Sen özüň onu gowşut näme hilger öýdýäň? Kelhan kepele sagynyny jogaby ýuwada gönderdi. Her kim berin hüjürdi kadyn laýyklykda ýara galar. Artyk kemini bolsa üstün asyn edämeli bolar. Ara düşen kelti dymışlygy Molla Abdullah diýen ýetişip gelýän ulama boldy. Beýle dilse hüjürdi kat ýerde düşermüke? O uştanyň jogabyny agtdy. Adamlar, watan nimek keramatdyr. Uly illa Allahyň ady bar diýendirler. Şonun ötürki, biz şu töwekkülçilik öz boýnumyza çekjekdir. Seýid Ähmet İşan kellesini tilkeländi. Çaklanrak göwräniň üstüne abyň duran tigri ýaly helle tekirli smaňly bile aşagyrak düşdi. Niýaz göl kar oturulmady. Hudaýym bary bir şondan der waýsady harj etmezdiler. Neşe pulu guturar aladasy ýok belli. Basygyrak gülkü çykdy. Seýid Ähmet İşan keseden ýazap edip, gözünün telläni eslesam ýokurrak galdyrmady. Ondan gowuştan köpçülik öýdülendi. Ýene de bir meselemiz galandy adamlar. Ona gaňdokly. Atly taklajaksynda. Kelhan kepeläniň lawzyny azymtyk hakaret eşdirdi. Öýdi bilen duýgudaşlyk alamatlaryny gözläp töwregini etdi.
Öwdäkün gowuşda kömek ýetişmek diýer ol bildi. Onsuz döwlet elsiz adam bile deňdir. Atlynyň ýordumy bellenni. Şäher gowşakly etmekligiň bir işi puza çıkaryp biljegini aňan gowuşdan sözüni aýdytlaýdy. Atly baş hem anamrat tolanny bolar. Gowuşdanyň sözüne ýegisilmez erk görebilirlikde köpsülüň her hal sözüni inkar etmejegine inanmady. Onuň garaşyndygyny gören adamlaryň makullyjylyk seslenmeleri şeýle diýen suwdam etdi. Emma Kelhan kepeli ne ýynjaldy, ne ýynjaldy. Näme üçin gowşut atly baştynyň öz begiňden bolmaly? Kepeli, men diňe bege del, ähliyle hyzmat etjekdir. Şeýle bolmadyk güni ýüzüme basy bilersiň. Bakym bolmaz. Wagym bolmaz. Heh diýemde meh bolsun diýip gapdalymda tolanlyny aldym. Begleri siz hanlygy alanyňyzy gördüňizmi? Ýöneşim hanlyk tagtyňyzy, hakyňyzy giderin närsiniz? Ýeni ýerim tekäniň gylly ýarynyň başçyny wekil, innem wekil boljakmyş diýip göýekçe ketulalaryň birini tedeşdirdi. Beýle daşdan tolutma haw. Wekil ketulalaryň biri ahallaky ýagdaýy ýanglaýan göýekçele hakaret etdi. Olaň ýene de biri gapdalany çykdy. Emma haw garnaşlar, hocam şu kur wagtynda atlylaryň öňüne çekýän utamyş urar ýaglydyr herdardy. Ya sizeme. Todonlyňky içki ýagdaýy üçin. Ýan kagdaranlaryň ýylyň öňüne çekip ýagyň üstüne gidýärdi. Olar hiç kim bellemänni. Olar halkyň gaýnan güni köpük gaýmak bolup soğupdur. Kepele de soğusun. Ýene birim soğusun diňe hormatymyz bar. Başyna düşdi, kepele de soğur, ýöne gowşut, wekil hem munyň aýetme. Kepele hem bar bolup bilişiňmi? Hemle bilen galpalylardan wekil agyrrakdyr. Şonu ýadyňdan çykarma gowşut. Men hemle uramak. Sen bolsa, gyzgynyň depäňe çykdy. Emma meniň entek hammyň gylmanyň ha görüp dursun. Meni ile haneden ana şol kepele. Akylyň birdat ketýän bolsa. Görüp berers. Kelhan kepele ýerinden turdy. Gürrüňiň beri dartgynlaşmagy köpçüligi yaramady. Nägeli hesler peýda boldy. Hani barahat bolunly? Zaman akýaýyn. Alha bilen otursa hal sen bolsa bege bizden bir arka ýakyn. Inim Kelhan. Bir wekil ýylyň arasyna paxna urmak hewes bolar. Sen bir zady dogry aýtdyň. Şol agyrlygy ýalam dili ýaz türkmen bir iş tutan güni wekil ýylyň öňünde bolsa bolar. Ýöne askynjyklyk etmez. Otur ýeriňde inim. Sen bir ýylyň öňe düşýän ahyry. Oturayın oturmaýyn ýöne diýdim zorly gidiljek ýerine kepele ýok. Bir gyrada anamrat tolanny bilen oturun. Elejetirek geýinin kellesi gadan döşü gapak ýalyp ýady ýeke diýdine galdy. Hey kepele. Märeke bodar bolmasyn. Nähiri gurrun bar bolsan ha men bilenet. Ol ataş alga diýilýänni. Ýyl arasyny ataş batyr ady ýörgünni ol uratdy. Ýöne gowuşdy oňamda ama şalga batyr diýip bilinýärdi. Etmeli orada sen bilen neme ders. Kelhan soturşuna sağ olun adamlar diýdi. Köpçülükden çykyp urady. Oň sesini diňe gowuşdy däl, köpçülüge bolan öýke ähňi bildirip durdy. Oňoýsuz ýagdaý döredi. Adamlar gowunluk beren gowuşdykanyň göri ne hereketini, ne sesini, ne ýüzünde tolgunman alamaty bardy. Adamlar, hatyrjam bolun. Gurt gören günümi agylymyz birleşer. Öýke pelämizdir. Hawada Münsa bolurlu ýoksam türkmen diýiljekmi? Gowşutan iýiň rawas bolsun. Gowşutan geňeş tamam adamlar. Geliniňize sag bolun diýen soň, Seýid Ähmed Işan golunu götürüp pata berdi. Seýid Ähmed Işanyň öz üstüne abynyp duran ýerimçik gyňyrgyllyk, gaýbatly adamlary ýygyny tirkäp amamlyk etmegini, ikindi namaz okulundan soň adamlar atlandyr. Gowşursaň giýjirap okudan göwüni zaýga edilýän akşam namazyny çenni. Faratyň islan oğluny ýetip bolýardy. 14-nji baş. Gowuşdan akşam namazyny okap bolanyny bir topluk mihman geldi. Ol İngrik ýagtyna öz oğlunlarynyň ýygyny düşüp gelýän 3 tan deli adam ýene. Olaryň uýun doganlaryny, kellelerini, näks kellelerini açyk saýgardy. Salam berdi. Emma mihmanlar hem ýygy almadylar. Göwünde bolmasa olaryň sesi özüniň güzün has işdämen çykdy. Assalamu aleykum dip gowuşdyň kateredeňde bir kada tas
Ha takik amal eden üçtansiz iyiliğini sağlaştı. Anardan uduyunun giyin yenglerini sığlaşıp geliyen piyadalar, yetlekten güýçli aýrylan goştuğanın gatan tellerini ipeti silkelediler. Başam götüýen barmaklaryň arasyndaky ýumry ýeti gysyp, bağırlamak hem ýatlaryny çykarmadylar. Gele görüňde geçe görüň. Olar ýygyny türkäp, nepýag sıraly 8 ganat giyin öýe ýerleşdirinden soň, goşut soraşyň diýip teklip etdi. Soraşyň goştuğan tezlenir. Mehmanlar bu arada da goşutdan haf erjeli çykdylar. Birinjiligi bir-biriňe taryşyp, ýaş soraşyp durmagy ernip görün goştuğan ahyry, saglyk gurgunçylyk mudur diýmeli boldy. Şükür elhamdülillah. Ulu kişi hemme baş bütünlük müdür? Allah'a 100.000 teşekkür. Beýgüller avadançylyk mıdır? Bir barın rahaty, rahmeti berilen, han hedretlerinin penasy berilen amanetenlikdir. Mehmanlar, goştuğanyň soraşmak edebini beýri ýönüke gutarmagynyň atly derejeli adamlar üçin dagy juda kemterdigini, musulmançylygyň iň bärki kadalaryna da amal edip bilmeýän sehraý adamdygyny boýnuny goýmakdan ötürü gedege alman, hem ala munyň entekler dowam etdirjekdigini anlaýan kişi bol ipede sarymsaklandylar. Üstesine bir egilişigi, sadalaş adamlary da hormat edýänlikleri bilen öýleriniň edep babatda has artykmaçlyklaryny görkezmekden ötürü ýaňylypdylar durdular. Ondan bir edebi goşudyň gadyrlan gymmatly wagty beýhuda sarp etmeklik diýip bilýänini düşünmedik. Düşünmegem islemedik mehmanlar dabara bilen öz notlaryny görkezip başladylar. Amanmysiz, esenmisiz? Şükür daýy. Kişi hatyn hemme esenmisiz? Allaha şükür. Beşeleriň ketlesi küçügi salamatmydyr? Edenne şükür. Aga inik hemme esenmisiz? Berenne şükür. Hem saýa hem söhbet hemme tendarmysiz? Şükür elhamdülillah. Soraşmagyň paýguranlygyny aňandan goşutgan mehmanlar tanışmakla geçti. Tämir ýüzler jozluk ýaly. Köşk adamtyny meňleýän piyada Abdullah Mehrem diýer ekenler. Ol hany ýakyn durýan adam bolarly. Abdullah köpülen şyratda ýerçilik edýärmiş. Gaswrak harby geyimi Abbasi al-Demirden dolurlaryň omuzluk, salpy murtuň ärniýe mehterdigini goştu aňlady. Ol hyýwanyň mardaky, garaýapda galasyny köp bolýardy. Döwletýar atgalyk diýen ýaz terpekligi hyýwaly türkmenni. Edil orta arada iki dyýdyň üstüne ornaşan ärniýe mehter habaryny berip başlady. Allah Taala'nın iradesi berilen sarığı diýeriniň ket hudasy goşutdan, siziň bilen duşşarmyda 100.000 şükür. Han hedretleri öz raýatlarynyň aradasyny. Ene şonuň üçin bolar biri siziň ülkeňize sowga salamy berdi. O ýerinden ýeňillik bilen turup, ullokan horjundan bir faýda on tilki barlady, goşutganyň egini atdy. Han hedretler sag bolsunlar. Ýöne beýle alady edip ýörmelerem däl ekenler. Han hedretleri teke türkmen gowurýanlyklar sebäpli. Onuň maýda haýda 70'lerden öz ýegisilmez kerem aksanlary ýyly bagyşlaýanlar. Han hedretleriniň gowşutgan sizden ynamy ken. Gowşutgan paýçylyk elini vermändiňle oturdy. Gowşutgan. Bir zady unutmaňlar. Bizim ülkemiz Allah Taala'nın nazar eden ýeri. Ähli paşalaryň höwet edip ýetip bilmeýän ýeri. Ondan Allah Taala muny azana musallat Jahangirem öz edil görüni saýyn hana bagyşlapdyr. Ýöne muňa henirem gözüni gyzdyrýan, beýsini sarklaýan köp. İleriňizden Eýran üstüňize sapa uçulyp edip otur. Ýokurýuňuzdan bu hora onuň kim galmajak bolýa? O sorty äge boluş gerek. Bir saada da bolsak özümizi alatmajak bolarys. Siz ýene-de bir zatdan mesil tutun. Eýranyň padşahy hatda siziň özüňizden bolanydy. Ýene-de size gönüşlik bermedi. Gaýta üstüňiz ýetirjik etdi. Hawa. Eýran sizi askyndan gaçyrmak üçin nirede bir kelle kesen kürtleri horasany siziň alkymyňyzy göçürip getirdi. Ýatlylaryňyz üçin sag bolun. Kürt bilenem garadyň şors. Olam bir ýaly her gün bir ýany dargan öýdýän. Allah Taala'nın iradesi bilen iň güýçli, iň adaletli paçşanyň saýasynda ýaşamak bagty size meýesser edenler. Size bir ýere bagyşlan adam,
Onun kepiyliğinem öz boyununa çekýändir. Ha tiyirjem bolun. Bağışlan adam diýsene. Gözüni bir nokoda dikip ýap-ýaňy bolan geňeş hyýaryny geçirip oturan gowuşdan demin haşlap aldy. Yüzüni agras kaldyryp mehtere dowamly garady. Onun burnunyň iki tarapy bilen uğurdaş gidýän dik ýygyrtlar ha şuňlaşan ýaly boldy. Erniyaz han ýurdy diňe eýe bağışlap biler. Hyýwanyň öz mülki bardyr, türkmeniň öz mülki. Ýüzü gaşy gyşaryp giden mehteriň sesi azamty geçdirdi. Eýsem nämesi özüňizi eýranyň gulasy etjek bolýarmysyňyz? Näme biz ýokman biriniň gulasy bolmalymışykmy? Başyny aşağı salyp salym pikire giden Abdulla Mehrem şu oturuşuna gede galdy. Siz beý diýdiňiz o? Biz siziň bilen bir döwlet bolup ýaşamagy müwessedimiz, ony inkar etmek bilen göwnümizi gaty diýdiňiz. Sen meteri, anyň mülkleriniň kanunlugyna şek geçirdiňiz. O mukaddes kitaplary ýazylyp goýulundyr. Anyň ýüzlerçe, müňlerçe bilimdarlary bar. Adam atadan şuýla şenni bir zat ýazylan bolsa, olaň kitaphanlaryna bar. Arşa kursa aýlanan äärleň pirleriň ilmine dil ýetirmek gaty heves bolar. Biz size mukaddes kitaplaryň sözüni aýdýas. Kitabı ýazýan adam. Mehmanlar başlaryny nägeli ýykadylar. Erniyaz mehter bilen döwletýar atalykdaşykdy. Abdulla Mehrem bogujda has goly düşdi. Goşutdan han hezretleriniň talapy diňe salgyt. Şonsuny beriňde başyňyzy gutaryn. Ondan göwnüňizde gelişýär, ýaşaý beriň, wessalam. Hem de hulu bir iş bitirin adam bolursyňyz. Han ýanyna abraýyňyz uly bolar, size köp peşgeçler bagışlar. Mehremiň dilli sözü gowuştkanyň ýigrenç döretdi. Han näme esaslanyp bir salgyt salýar? Ýa-da ilim hüsürde kady ýetimi ýetirdi men siziň hanyňyzy diýýärmi? Gowuştkany haýal süredi bu. Hiç tat bilen Allah'ın bulmazoktuğunu Mehrem göz yetti. Odamdı. Daşıkanlar öýe dolunup gelenlerini. İşin bir adımım ileri depmeýändigini bildiler. Saraýatyň hanyna ýene-de bir ulus bilen usullyn täzir edip bolmazym kadyp oýlandymy? Ýa-da onuň ýan bermezlik bu ýotunuşly göwüne degdimi? Erniyaz mehter sesine adım berdi. Gowuşutdan han hezretleri bir zada aýdan soň gepini göwürdir. Tüýkürlük gyýdyny gaýdyp alynýan näler şonu bilin. Gowuşdyň jogaby sada imma sallamly boldy. Erniyaz mehter, türkmeni gaty köp kowuladyňyz. 300 ýyl bolanmaşyny. Birine maňlaşlykda goýdyňyz. Ne balkanyna goýdyňyz. Anhaýynden bir ýerde gün bereňiz. Bizim özüňiz ýaladym. Ozullan Hudaý bizi gul sizi agel ýatamandyr. Etimiz şekeli süňgümizde etdiňiz. Inni bizde sydam galmady. Hali gasalagyny alrym soňam üstüne sürnüp dursaň, on soklu gowulga barman durmasyn. On mäşinji baş. Sarat halkynyň gowuşda eňir etmegine näçe badak atsak boldy, başarmadyk, hojam şükür. Başaryny batyryp ýatyberdi. Köne tekeke tudalaryň biri. Saragta gaýdan ýylatyň öňüň çekip azaply ýerine dähmetini janyny da gaýgyrmady. Salarlygy hiç baştondan pes bolmadyk adam bugün entek güýjü guwaty känke garakladyraýmydymy? Munşa ýyl öň maşhuruny sırtyny ýere uraýanlygyny hem ýerine kimi goýjak? Kimiň ýygyna düşmeldigini uşşy. Nerden peýda boldy biz zalatay gowuşut? Onu diýene dowtamşam däl, utamşam. Asla bütün halk bunun ýygynyla. Humarny oýnap ýörse bolmadymy? Bir gün ähli saraty humara goýarby. Bolmany goýmadymy? Arkaňda dag ýagryp duruň hyýgo. Baýa minnet giň haýatyny hödürlärni onuň boýuny gaçyryp ýyly ýalňy goýansaň başga merk gerekmi? Bu halkyň akylyna ne degurdyka? Ýöňü soňy bir ýeriniň saýatyny ýaşamaly. Bir ýerine üçür dekadyň tölemeli bolanyndan soň özsünni padşahyň ýakyn kimmi? Afşar, gazar garynlaşym bolsa mezhebinden dänin gyzyl baş. Şaý.
Olon namaz okoýsam teňkiden ütüşüp. Yedim gülümlerim parçalaşyp giden. Olon güýdüniň inni şo aňyrkylygy bolar. Gidişdir. Ozam şükür biýsak öýkelep, telim günnäp şo ýatşyny ýatdy. Bir günem oğullaryny, inilerini ýanyna çağırıp ähli garyndaşlaryny, asra gatnaşýan howumdaşlaryny toplamagy tapşyrdy. Adamlar ýygnanyşdy. Ozam şükür bulun ýagdaýlar hakkynda gürrüňi çağırdy oturmady. Oňa asyl dilemmarany okdy. Özüniň göçmek pikirine gelendigini ma'lum etdi. Wekil ýylyň arasynda gürrüň geçirip gider ýalysyny öz ýandyna çekmekle tapşyrdy. Ozam şükürüň gaty öýkelendigini. Şonuň şüýnem şu wagtlar gaňryşyna tähel gaýtmagyň oňa sakly ýokuş degizikdigini görýär tuturyn adamlar. Göç tesi oslugsuz bolsa-da, göňüllerine ýarasy yaramasa da garşylyk ýüze aýtmadylar. Ýöne hocam şükürüň täze edinen 12 kanat aýgynyň içinde dolduryp oturan adamlaryň arasyndan dogun oglany hiç kimden ýüz görmeýän, ýyly belli dönmez getir näge etdiňini. Saragyta gelip ýağmur giňişlige çykypdyk. Innem sarıgyň şygyryny özüň urjakmy? Garabörün ne sarıgyň kini tetkäniňki? Bu ýerde hanam özümiz bolar sultanım. Ýerden ýeriňe gidip, şu ýerde hanam bolýanda. Özüňiň özüň orap biljek bolsaň. Bizi o ýerde hyýygy nökerleri gorar, ak daga ýaplanýar. Ýaňy ýalarymyz göýge degip, diýişimiň reňki düzelişi uğratdy. Enne taýda murgabyň farkyndasyny hiç boňjakmy? Beýle ýanyna baryp saryklardan ýer suw alyp eki bereriz. Gaýtan Mariýanyň derýasy Saragytynky aly usul ömür akaby. Be. Ýene de biri işindäki daşyny çykardy. Onsoň aýt şeý edip ýeriňden aýry düşüp oturup bermeli bolmaka. Binähiri goray. Ýeriň özi süňe barar. Ähli Saragyt öz aýagy bilen jyk baryp, sen töweregiňe girirler. Be şeýle bolarym kanaýt. Kötök güýçli bolsa ýuňlaryk ýere gidýänler. Ullokan şekelişik bolmady. Bir wagt hocam şükürüň arkasyndan abreyli, baý bolan adamlar. Onun petelmegine öýüdi ýaly öýünden beter gynynan adamlar. Onun ýüzünden geçip bilmejek adamlar. Onun inneki etsem pesseminden ýaňadandan bir umyt ışnygyny gören adamlar. Olaryň pikirini hocam şükürüň ýanyna oturup gürdürük sakkal, göreýmek töwükkül adam jemledi. Tähäý bulan irikkädi oturuşuny. Bir göçmäni bolman inni görmelimi? Bir döwlet watan bozulup bozulmaka. Bir döwlet watan arar. Döwletli behbit diýer. Şuna hal han tede Taňla mekanyna gideriň diýeni o ahary. Taňla mekan şöýlüniň türkmenler tarapyndan atlandyrylyşy. Rowaýata görä Emir Temir Jeda hökmünde türkmeniň bir taýpasyny şo ýerek goýupdyr. Mesele söýdüldi. Hayretmen göçmäge mügesa goýuldy. Ýöne dönmez kesiriň tutup gidişi gümürtügrek boldy. Ýok, bir 20 ýüz synalary gök taşdan şap ýataran ýaly aýyl saýyl bolup duran közäniň turup gidişi aýgatlydy. Ozan şükür dogana ulanyň ýylynyň azy gülümsirep galdy. Oňa diýmeli dat berlidi. Şu halkdan termenden az edip görüň. Gyýyň götürüp gitdiler. Bir göçtek seni köç. Ana meňe diýmeli söz. Ýöne bir gyrpa etengede tähel gyzaratly söz diýip bererligem ýok. Bir keser maliýaly arkan terip dursa, dogonlaryny hem ýakylip bolmaz. Hocam şükür dilini işledi. Ey, bir de öýüdi bilerdi diýip. Hocam şükürler işleri bilen gara başlaryny gaýgyp ýörkeler. Dönmezlik işi hem geýgüzük Goşmurat ansaçlaşdyrylsa berdi. Gelini atasy öýüne gaýtarlynan soň, ol at telegini guratman geýgüçlüge gelýärdi. Başta sarpaya galyp eline sarşa galan gaýynyny, geýgüsiniň ozarlaryň gulaga az degmeýän, inne bolsa gözü mäkäm ýeten kakabaş şähetine tap getirip bilmän, atasy duýmasa bolýar da diýip kaýyl gelmeli bolupdy. Dünýä bolsa, Goçmurat şu oba aralaşdygy, böwri görün tokly ýary bir ýerde oturup bilen okdy. Orta hel gaşala getse, adamsynyň bir iş goparman gitmejegini bilip durdy. Beýlip ýeri maskara bolandan, ýene de ejeňe sıryn açyp, o ýalbaryn iýwarlarmy? Ýene şu günleriň birinde Goçmurat ýene de giýewçiligi geldi. Şo wagtda onuň bir jan ynşýan ýigidi bardy. Dogry bile alamana gidýärdi. Şonuň gyýjygylaryň üstünde dünýä habar ýetirildi. Şo günler göç gonly gurrun bilen alady tapyp, ýöňki uksuny bitiren dönmez keserin.
Kaçan yatıp kaçan turyanını düşünür yerlerdi. Zaniyan durun atadan korkularına yenili gıydı, hiç şiili kıyımlı edip bilmedi. Buların beyli yanınaki gamışlı yılgının su kelli, sun kelli, Odullun çörek bağırını iyidirip öğreniştirilen it bilen hem karanmıdar edip oturun Goçmurat, uluyun giyeceğini intidar olup geçirdi. Erten avsamam şeyli yağday oldu. Garavuluk yağlı, bir yütgoşukluk bağırdığını ağın ketir eline tüyden tayağın alıp, ovaların bir çetini tutup yatan ağırların daşına, tuğrukları telim gedek aylanına. Gözlerinin yağdığını düşmeyecek dağda bulmazdı. Yönü kârin içini bağırlap yürümeyen uslayıp görmedi diyen, berik gelmedi. Gakarık kemsiz gelen Goçmurat, Gaýyn atasynyň daň ümüş tamışlygynda uka gireninin peýdalanıp, gapdyrlaky ýaň ýugurdyryň halyny bu sewlen patyrdyp goýberdi. Ondan atlaryň eşeklerini düýelerini boşaltyrdy. Ba goýunlaryň agyny serpdi, atyny minip gamça bataydy. Daýyrdaşyp owany ara dendereden attyr eşek Darsıllaşıp yürüyen kuyruğu ilek yağlı koyunlar şoğun iyili adatdakdan iyi oluyordu. Ondan kuşluğu senini yankı akanın yaylığı ova yaşkar buldu. Getirin kötülü süydünün bir kat hamını yeni de köydürdü. Enesi yumruklu gıydanın ennamını gökdalık etti. Şoğun oğuzun başında tüdüşşök yağlı olup oturun erheleyin her kaydını. Daş sıkmağa zar olmaktan daşarık hem koşuluyun ala değil etti. Bir yandan senin tek görürün deyip, gıydana hemle uryan, Gazımıl atağının qaharına bir iş edaymiginin huvatıyla diyen, ikinci taraftan giyegütünün yeni kugundörüm arkayın oturtmazığını akıllı yetip durun yeni, iki odun arasında zanterek buluptu. Dönmez ketir. Giyegütünün bu oluşuyla ahirim aranın qatıp bodulaymiginin daşta değerliğinin hider ediyen oldu. İkinci taraftan özünün yeketek sıkalga qatap ettiği, qalaburunu göçmeği radiyylığını, Uzumşkur daga ne yüdüğünün aytsağını öyle noktu. Oların, gidecek derlinde. Giyegüyün ataşeyerin şu bedeberri oldu. Onun anırrak gidip uturulduğum kail gelersin diyeceklerini birlikte durdu. Bulardan ne daşarı? İkisinin diyirce göğürü diyen bir dat bağdı. Tataşman geçenin bu katnap duruşu öyle. Galınının başı bozulup marka, gıyının düşün yerine getirmeli. Asla eyyem sonuna galın bulmağı da biridir. Şu pikirlen girdabına kopu uyan dönmez getir. Başka laştapman bir gün alsam yüzünü karanka alıp, özün göçmeği radiydiğini Uzumşkur daga duydurdu. Yıllar keskitlep, fehel birleşip, ayrılığına uğran göçün öňüni çekip baryan Uzumşkur'un yüzü salıktı. Gergünlerin üstünde yerleşen oğu, bar bir göğün dokundurdan keçidi. Buraya yatağdan Uzumşkur'un hem de Söyünhan vekillerin nebereleri deyitinin bolacaktı. Oğuştun nägili adamların, Eyran sapıgulunun yay boyu çekilip, eyvan sayalanını kim görmeyenlerin atabına, Garaburun ulusa ögürlür diyen tama. Bir gelüydü, aşarayacak gal etsedi. Yine de ham hiyal olup görünüyedi. Yüzüne guvar inleriyedi. Garaburun sarıgıttan Demirgalık'ta 3-4 günlük yol ekeni. 2-3 gedek yük yazdırıp orta yolun aşanlarını, kaptalın bir topuk attı görünü. Uzumşkur'un yigitleri heşerleniştiler. Oynayan sağ gözü yitirakların bir geliyenler tanıdı. Garoğlun meğyallı. Doğuşuk iki taraf suyunu mustavsızdı. Garoğlun her hal özünün köyüne yaranlarının bir olun Uzumşkur bilen isken hal ahval horasından ton yarağa ucepi. İl sağımı yaz göçtü. Sen güyde kışa arasınla yol buladıydı. Garoğlunun eyyem nemeligini ağlandığını. Son kuwa karı eşittenini gödiyeti Uzumşkur düşündürüş verip durmadı dine. Seylemedik ger seylemen neydi? Şepe il bir meydan teredidir. Gereklen günü hansın, beyle kunem sanısın. Sana sarağıtta azar veriyen var mı? Azar ondan beter olacak mıydı? Eşitmedik golden eşit. Boğuşut salay hakit, ben öyümü üstümden sıpardı. Eşittim Uzumşkur. Sana göy gerek mi yadı, uliylin başının birigeni. Ömürle gep bir üyüşmek ağaç bilen kesede del. Men mertebe masgılarını Garoğlun. Sen bu zatları bana ayttırıp, sen şepe adın her kıvır nefes sarvan yadı diyeli, men ovamdaki gulam çayşık del ahırı. Uzumşkur, sen iri adam. Sen şolu devlet başına geçene bağışlap,
döwlet geçirdim hata edäýmelekini. Hocam şükürün garaşynda makul özlükse sowal emele geldi. Garolun türünde dowam ettirdi. Ulyly bir agada garatmakdan çetin rahat yok. Onu sen adamdan toğramalyal. Onun üstüne baş bolu gömken, ağlatamsı gömken. İsa ağırsam gıt değerler. Eyminmedi. Hedil vermezek kolup durunur. Goğuşunluğa düşünecek kol. Sol baş vermedeklerin inneki diyecek zadını biliyemem. Hocam şükür bilen şehir oynadan vurdu. Hiç saattan kayıtmazıdır diyor. Ağlayan vurdu. Senin şu yerde iki tuşladan yatın. Ema öz mertebeni ulus iyilin döwleti ýaly keramatly burada sarp edipsin. Hemem däni. Saragıttaýyň agazly adam diýip hasap edilipsin. Bu zatlar azmy. Töwerek Allah turun adamlaryň arasynda. Garowlunyň küni makullap kelletin tilkelep durunur köpdü. Emma başy ağırmaýanyň ýanynda başym ağırýa diýme diýene häňde ağırlyk seredýänlerim ýok däldi. Her hilem bolsa garowlunyň öz sözüniň üstüni bersinler geldi. Men sana ýene de bir tymsal aýdym. Birisini bir ýere han saýlajak bolundurna ol men nädip ýere agdyma garadaýyn diýipdir. Oňa ýelde iň belli adamlaryň birini öldürtmek maslahat beripdirler. Ýa-ni oturup dur, bikirlenip dur. Beýdip nähäk ýere öldürseň, ýatdan çykmak kasas boljak. Soň şüýnüm o hanlykdan el çekenini gowy beripdir. Şonda atasy öz kellerini öldürläpdir diýe. Kasasen bolmaz, ilim senden eýmenir diýipdir. Ana ondan şonu makul görüp, bir atany gurban berip, il agdyny biýirtiripdir diýe. Ene şundan özüň many alyber. Bir eräjek ýerden hocam şükür, ýene de öz diýeni tutdy. Ýok garowlun, men enne ýa dönmäýin. Atyr noktaşdan gaýtmaz diýe. Bileýem, atyrlyk da. Garowlun tiz akmardy çykdy. Hay bilen şundan 3-4 gün öňentek atylmakan. Saraty barmak nitibämiň bolmaşyny nitini. Bol ýa-da barsaň bar garawurny. Ýöne han bolmak üçin beýdip ýurt gözläp ýörmäň akıl adel. Ýer gerekdir oňa. Garawurun soňun degişmez aldy. Şundan soň bärkilen sorumy bilen garawurun habaryny berdi. Oňa aýtmagyna görä, hywa aramançylary etegi sapawullap bärdigine tejen mar tarapyna gaýdanmyşlar. Bular şolara ýydarlap gelýän ekenler. Olaryň bir bölegini maşat köň tokoýlugyny ele salypdyrlar. Hocam şükür öz geregine oňa maslahat bermek artyk masala etmedi. Ay, onça bolan bolsa, inne ýerinde gaýdy berseň elde. Ol tamak howlaşmagam gowy bolmazmyş. Ýigitler gylmar gelip durmasalar, ay hawa netip ederdi. Ine şeýdip garawlunum. Hocam şükürem öz uğurlaryny tarap ýoldan dowam ettirdiler. Göç bilen aýjerinler dünýä gödelem gelýärdi. Kelgünleriň ýanaşyrak ýören bir ýerine bulan minip oturan diýerleri bir-birine golylaşdy. Ýöre şowunky bulutly howa bilen kwapdaş aýjerin gaýgysyny paýlaşmak üçin barlygyna söz aýtdy. Waq ýurtdan çykdykla dünýäjän, ýetimjan uzalam ýeka galypdy. Gelere gider ýaly ýerim däl ekennebi. Ozalan gulugyna degýärmi? Ýa-da şundan pikirlenip özüniň geri netijedimi? Dünýä göher aýjerini çykalga tapyp berdi. Ýetim göçürüp getiräýmeli bolar geliniji. Ýüklü wam ýumurk ýalybenlänim. Aýjerin esli oýlanyndan soň, ýöne ýetim olardan aýrylmany keýin görerdi diýdi. Näçekde? Gerek derek ýykar diýe. Ýöne anaga men atamy ümrüne edip gatnaşarkam. Şo gün geýişlik göç garawurun ýen ýere baryp düşdi. Derrek öýlerdikdiler. Çaklanrak oba emele geldi. Öýle karar tapman, ikindi bile agşamyň aragyna gapdyrlap kum depelerine çykyp, obasyna syn eden hocam şükürün göwüni suw içmedi. Bol manada garawurnyň saragyt agal ýa-da mar bolmazakdygyny gowy bilýärdi. Emma görmez arkada güýçli. Edil ýazyrky portata şerini şolalygy beýle ýeti duýmandy. Daş töwerekde aňga-daňga çägelikden, ýylgyn ozor şerke saly tokoýlugynyň başga zat görünmekdi. Gülerto günde orada bir ýerde Murgat deryasynyň bir goly bolmaly. Ýöne goly ýylyň köp wagtyna derýanyň suwy ýetene okdy. Her nisikde bolsa, derya tarapy bolanyny üçin onuň aýrylmaz hemrazy ýylgyn jeňellikleri, hatda gamış, hışşa sazlyklary ýaňy geçip gelýärler. Şu golylarda kän nuşupdy.
Umumman derýanyň ýeti gelip dur diýen boljokdy. Çyýbyn känni düýler üçin tütmetmek dogry gelipdi. Ardyp arsadylyp kemaly zordan getirilen guýunyň başy ýadyr gaýda gaýmalyşdy. Mallar suw ýakýadylar. Bir ýerde saragtdaky ýaly akar suw ýok, diňe guýdan içmeli. Gola suw diňe derýa joşunmakaly, bahar aýlar gelýän bolarly. Şonda bir ýerde ýerek bir şeýen diýen ekinler ekilýär eken. Ýolly ýap, çiýil ýaly desgazyklar görüpdirler. Käýerlerde dümede ekilýän bolarly. Gum araňlarynyň aralarynaky ýapsy şiýilsiz joýudy, özüm näçekeýrek meýdanlarda saman galynlary, garpyl biýarlary bardy. Guýusugy türkmen üçin bugünkü ertirkidat däl. Emma munyň derýaly, şaýly ýurtlary gelenine inni 100 ýyl gowrak bolupdyr. Onuň şüýnem guýusugy ýogyn görüljek bolýar. Akar suw mallarym küýseýär. Ýorunjadan gamışdan peçek suw oty, ganly ýaşaly, şu ölümli ekinara otlardan birden kesilip oturup bermegem mallar gat ýokuşurlar. Oglanlar ýertir zaryň boýuna gidip gamış getirdik diýerler. Getir ýaly ýeri bolsa getirmeli bolar. Ýogsam bir atlaň ýöne bir ýeri giýjäbem goýmazdy. Mallar kesilip bir şey kelçiligi eltmek mümkün. Akşam namazyny durup gelenni, ozam şükürüm öňküsinden turşudy. Şu ýagdaý namaz okawaty urkady. Soňundan turşuntuk suwdan gaýnadylan çaýdan göwünli göwünsiz uğurtlap türkady. Munun aýrylmady. Bu uzun gecede muny biragat etdi. Solalyk basmarlaýady. Ne suw ne şal agdy ýaraýady. Ýok, muny hemmeden beter ýediýän bir zat bady. Bu hanny. Kim saýrasady, hanlyk derejesini özüne diýip bilýärdi. Onu şem gelen alberri ýaly ýego döwletinde ýykylanyk. Hanlygy muňa tekäniň zarataýlary berenok. Ana şo berdi. Onu diňe şol aly biler. O şonuň üçin bu hanlygy öýdür alyp gaýtdy. Ýöne han üçin derwaý sat, topragyň hem barda. Hyýaly hanlyk sygaty hem başyny örtüp durdy. Emma tüýs der urdat ýokda. Üstünden hanlyk sürmeli ýylaty munyň elinden alan ekenler. Bir ýerde hocam şükür şonu tapyp bilenokdy. Köýne han bir hepde 10 gün dünýäsi umady. Emma syryny öýle bermejek bolýardy. Sen han bolup ýegini sallasaň, ýegiňe tirkäp gelendiň nädir? Ondan hocam şükür biz şola kunjoga halit ne umyt gelmän ahyry. Onuň hatapçyklary bardy. Olaryň biri Oğuşut bilen oğuşmadık iyilisinde taptırar. Teke bisak berestir. Üç sözünü de vekil halkı ödünün kemsedilme ule ansatı dalaşmaz. Ol tutuşluğu ile götürülüp kaydı vermediğim buldu. Saratın sinatın nakı biçişen şişe vurulunur. Bir gün yağarlar diyen tamadı. Garadı eyle olur beyle olur. Terediğinin hocam şükürlü tarafı ağrılıp uğrar. Beylekiri Muhammed Emin Han yaşıdıp bir yağdayı düzdür diyen ümittü. Korkudur şehri olur, gerek oldu leşkeri bile gelir. Olmayan ol, her yıl koşunu tartıp marini köşüştürüp giden ok mu? Mardan sarayıta bir adım olur gülü ana, şol adıma musallat olur. Gerek mi? Ha, berkir adam da arabilir. Hocam şükürün bir gülüğü sarayıttı, bir gülüğü marıdı. Marinin üstüylenem hiyvodudu. İki kaptığını din salp yatırdı. Onun adamları ilerinin gayrağının yukarının yollarını torc ediptiler. Oğuştunkuda olan gene şakınına bir yerde badabat eştildi. Onunla olan gurrun eyyem ulu ile eşkerdi. Hocam şükür yağdayı derreği ödeyandan ölsört döktü. Oğuştun ağrının götürdüyen hakkında kabarlar, onu gazın içinde qoğurga dönülürdü. Bolup bileyecek sonku neticeleri, hanın gazabı baradak fikirler umut yerlardakini ulu ışı uğriyedi. Iydiyandan getirilen hıybu emirlarlarının qoğuşudunka baran nıvabatta kabar, hocam şükür bir vada entrekletti. Emma onnak gurrunun 5 gününün elime yaşkar olup, yanıp durun yürüğü soğuk soğurmağa kömek etti. Şu günler birden yattan çıkaran olaymağının mümkün vakınnak alada bilen, bir zarıklığa öğünü verip karışmağı orada takat etmen, mara, hıyva gidaydım mükellif diyor ki, hocam şükürü yukarı taraftan bir topuk atlı geliyanını aittiler. Hocam şükürü hoğulukmaz olan önünden çıktı. Topuğun önünü çekip geliyan 3 atlı bilen kadarlı görüştü. Hocam şükür mihmanları yitirip tapan yar karşıladı. Köyün arkadaşlarına uruh alıp, bunun yüzü yağıtırlı yüksek yengledi. Onlar nerede oturduğunu bilmedi. Mihmanların yanına çöken hocam şükürün boluşu,
Bazardan gelen kakanyň horzunundan gözüni soğuk ülmeyen oğluna salim edýärdi. Eğer Niyaz mektirmin uzak garaşdyrmady. Ağır gawaklarını aşak goýup söze başlady. Ozan Şükürhan ir arasynyň gurrun köpdür. Olaryň azytam madyr süýjütem. Akıllı adam dinleýänlerde barna uýan näler. Onun özüne geregini alýanlar. Döwlet işe sırasırımly. Siz onun içinde gaýnap bişen adam. Gulogunda degendir biziň goşduryn duşşonlugymy. Ketdi meteler köp maýda tagarlarlar talap edýär. O elbetde sizden pynhan saklanmaz. Sözüň başlanýy Ozan Şükür'e yaradı. Eğer Niyaz han, sizden göwnüm gaty bitindir. Elbette her kiladyň öz ýagdaýy bile bolmaly men düşünýän. Süňňi ýeňlen Ozan Şükür, ýumok gatşykly zan köýürlük görkep hiwallary gyzygam berdi. Hawa baryn bolsaňyz bilen berden taparyňyň şogul bolmagyny dilä oturýar. Ozan Şükür'ün kä düşüş mehmanlar azymtyk ýylgyrdylar. Biz adam şekerli daşy gelinler öýdüp, olaryň pikir edem zoktuk. Çünki o deýilli gurrun üçin özüňi kimiň akylly başly adam gerek. Bir daş ýüzüne ýerli görüşlük geçenem bolsa, Karagytyň han nefsi tanýas Ozan Şükürhan. Ozan Şükür özüne gerekli söz eşidip ahyry ýüregini ýahýal etdi. Ol anan zatyny hasy berkitmek istedi. Akıllı halyk sürülü maliyar bolar ekeni. Han hedretleri ýönünden bildiğin çöp başynyň gymyllygyna ýol bermez. Halkynky her kıwr güwüne allamakdyr. Oýnasa oğul ýeňýänler sınırga satafy. Men han hedretleriniň pehem paýgasyna muslimdirn. Abdullah Mehrem goltuğundan ýüpek ýagly çıkaryp, onuň gatlaryny açdyrdy da, ýüzüne herdir hatly ýalpak kümüşi eline aldy. Onun maňlyny üç gedek degirdi de, Ozan Şükür'ün dyýdyň üstüne goýdy. Edilen onam depemidi göýge ýetirýär. Gözleri köz urup ýanyna Ozan Şükür'ün tedi tolgulmak göle çykdy. Hawa, indi näme etmeli bolsa ona maýdy oturuň. Etmeli şeýle. Döwlet ýeşesiden nämelim del. Ýurdumyzyň howpsuzlygyny, abadanlygyny saklamak üçin harazat gerek. Mut ýeşiret ýok. Şoňa siziň iratyňyzdan goşan goşuşy gerek. Azy doýurup ýalaňyzy geýindirýän han, öz raýatlarynyň ýurdunyna bala karýal etmeň aladysynda. Ekrançylygy, mallaçylygy ýagşyrandyrmakda köp işler ijara edilýär. Köp guýular gadylajak. Bentler guruljak, ketde arnalar çekiljek. Han ýurtda bir garyp bolman ýahly raýatynyň baý bolmagynyň aradasynda. Ondan müşürdeki atiyarlatlar olurlan Allah'dan iyinin buyruk. Onun boyun toğulamak küllü güne. Zayıf söz. Yöne elin gamsıtı, uğru söz yer kerten ok. Hani bir ülkede peydasını diyanını düşünüp duran halk? Meyli. Bizim alıp gelen nökörlüğümüz şu yerde sizin ıtiyarınızda kalır. Elbette bir dine tayak geliyense yumruk. Yine de istenini sen nökör gelir. Yine sizin hanın dürrösü. Side hanın dürrösü, Ozan Şükürhan. Şo dürröňiň şarpallasynyň geçdiren ýerinde gaýty bolmaly. Arkaýyny işe girişiberin. Şundan soň Ozan Şükür bilen hyýwallaryň arasynda algys salgydyň mesweri wagty ýygnamagyň ibermeň ýagdaýy barada gurrun boldy. Salgydy ilki öz ýylatyndan, soňra saragytyň owalaryndan ýygnamak makul bilindi. Hanlıktan ayrılılı bäri serpmeden gaýdan ýarylyp ýören Ozan Şükür şu gündi kelli. Ýigideren ýar boldy. Terenzan bermek işine häzirden başlady. Şu gün kiren nökörleriň her haýdyny bir öýde ýerleşdirmek hakyna berin görkemesini barlamaga girişdi. Demir dowana gaplanan nökörleriň keýfine owa arasynda aýranyşyp ýörenleri, üýüşip ot ýakyp oturulmady. Obasından habar alandan soň Ozan Şükür beýik ýapynyň üstüne çykyp döwletine bir syn etdi. Ol ýöňüni ýangadandan Faragytyň hany hadaplady. Ondan maryny itejeni ahalam golunyň astyna almagyň arzuwyna ganatlandy. Ýalyna bir giň işige çykyp daşyny gallap duran atlylardan ýanky ýylleriň äretine pirmanlar iýerişdirdi. Şakylyklar gönderdi. Üstü salgyt ýüklü kergenler hyýwa tarap dyýynman akdy. Bir wagt munyň gadyryny bilmeýän ýüdegren halyk namazyň tögürden soň adyna hutba okudy.
Öz adyna pul. Ozum şükür tiskenip gitti. Daş töwrüni el takladı. Munun pikirini bir duyan olmasa birdir. Onu kelläň etdi gasap eder. Hutba. Pul çıkarmak dini bir başlık hükümdarın ıhtiyar edebilyen atları ahırı. Yok, onun berde de ardu eger kergön yüklesöňem var. Goşdu boyununu kemin salıp munun huzuruna getirýärler. Ayaklarının aslına toğuruyarlar, müňlörsöne kör kılıcını yalap munun iye kağız buyurguna garaşıp dur. Olar ur diýenden kellesini aljaklar. Ozum şükür goşduň neberesini öýlerin üstlerinden tamrym bir sapardyp gannalladyp hiwaý berýär. Goý şu ýerde zamunlukda süýresinler. O barasyna walalaşyp ýören nökerler. Munun göňünde öňünden sap geçýän goşun bolup görünýär. Ozum şükür takdirine 100.000 şükür edip yapıdan aşak düştü de ýygyna gaýtdy. Oğullarının bir yerinin öýüne ýetip gelýärke, içerden çykýan maýdarak dawamyň gulugyny ildi. Dawa edýän öz oğlu bilen şoýda ýerleşdirilen nökerdi. Türkmenine arta taşı yer jaý barmy? Dargynyşyp durdy. Meniň gapynyň agdyna ýatyp, sen günlükçüň dälmi nökerin sereşdirýärdi. Men Hywanyň nökerimen. Onu nirde yatıracağını bilmeyen yigit. Howanyň maýyllygyny aýdyp daşardan telerin üstünden yer salyp bermek teklip edýän bolarly. Nöker taatyn zırap, nämelerdir bir zat diýärdi. Aýal maşgulalaryň biri edip içini çekdi. Oğlunyň azymlyrak sesi çykyp uranyna, ozum şükür adatdaky edişi ýaly duýduryş äheňi bilen ardyň zırady. İçerinin köşejini görenden soň aňyrlygyny geçip bitdi. Emellaryň ýanyna dolanan ozum şükür Hywadan iýince köp sany nökerler ýerleşdirmegi. Adyk bilip etmeň ýeňil bolmalyk aladasy bilen gelipdi. Şu hakda gurrun asyny äher ýazmekdir. Ozum şükür han. Bir işi özüň sözmeri bolarsyň. Nöker siziň derejaňyzy götermek üçin der kar diýip ýygynyşdyrak gürledi. Hywadan öý getirilip dikilmejegini, owkat getirilip ýedirilmejegini gözüňiz ýetdiýärmi? Hem işi hem yerde yürüyen kadıdır. 16. baş. Daşlı goýunyň boyu bugünleri töwrüňnek at gaýtarym meýdanla birlikde saklanrak owaý görülipdi. Ýyklaňrak takyrgyw ýerleriň her haýsyna 5-3 gary öýdür satma dikilipdi. Agyrlaryň sany kiçiňrak aýmynçylyň hasabyny köperdiripdi. Goýunlar gozy sürüsiniň telimsi guya ýenip çykýardy. Suwlunandan soň çopanlar olary tegelenişip oturun, ýylgyn agyrlary gawaýadylar. Elleri tüýtkädir aýarlaryň ýetýärini berýärdiler. Ýarlyk döwrüniň gyzyryny ünlerdi. Bir ýandan goýun geçip tagylýardy, bir ýandan döl alynýardy, bir ýandan bolsa mal gyrkylýardy. Goýun sürülerinden daşary düýemi, ýabymy, tohum atlarmy, ýeşekmi, dürli mallaryň ayak ýeterde duşmaýan ýeri azdy. Çopanlardyr gyrkymçylar diýermiň, sagymçy aýal gyýlar diýermiň, bala çağalar diýermiň, beýiller ýaraly goýunlardyr, olaryň ýaranlar diýermiň. Goýun üstü gidin bir mehelledi. Ulyly hopurgodan şüýlki gurukçuluk, daşly goýunyň sygyryna eýri bir bildirip durunokdy. Baharda ýydygyna ýagan 2 edek gylardan soň, ara düşen ýoňsy bewşüňlük, doýma geren otuň ýüzüni bir gaýtarajak ýaredinne. Bir yerde eýgürmüş üzlem taplamaragan bolsa, gize gündüzde çeken çetiňeme soňky bulut sow şeýgilim howa garasay ot halat edipdi. Diňe burnu sararan ýüzümlük, ballaklar ýan bermenden soň öýdüni tutupdy da ýaňadandan dik girip galy beripdi. Howa soň başga ýerlerdäki ýaly katymyt edäýmen. Käte tepelep göwünden bolmagy da gara otuň madaly boýalmagyna may beripdi. Ot samany ýögürlen soň käte oslawsy gelýän ýagyş meýdany üçin artykmaşlyk edip durunokdy. İngolman özümlükleriň düýbüniň berkirak durmagyny, tozun azyrak gurup, dolmuş ýapraklaryň öýe terligini taklamaklygyna ýardym edýärdi. Galyň ozal has bolluşyp, otuň entege möýüd ýaşyl reňkini, gara ala sularak saklayan dağ ýengitlerine orta keniden ballaklara suw ýörep, aza känne oýuna ýan ýerlere mazerli. Büyül batky etrapynda saman galňasy. Gaýra küçül tarapdan geçdilýän habarlar göli ýeňiň zümsüllü diýdi. Zda lab edilýän olaýmasy.
Yıl boyu nem dammadık etraplarım bar bolurdu. Damayan yerlerini de mal ağzı yaňor tamşanyp uğranına tüz katılına tutup maysanı köýdirip taşlapdyr. Şeýle ýakymsyz gabar büýül, ýeke garawymdan nel, aşaky gyrdan, aňyrky gyzylgumdanam, lewap tarapyndanam ýene nirelerden gelýärdi. Ýokarda tagy-tabadar hyrat, ilerki maşat etraplaryndan, etekden kesarkaşdan, bütewrek bulut goşurak bolun üçin şu taýy kysmyrak habar eşdilýärdi. Ýöne aýtmaklaryna görä, goşuntdan ilerdäki deşdi kebirden dagy bereket bütünlüği göçünülmagy semeli. Begnepes baýyň guýusy asyetinde gaýra köşülledi. Ýylyň erejetiniň geňdärligini gören soň bir huwatyrlandy. Malyny dag etegine bir ýerlere geçirmegin alazyny güzläp ýördi. Batky tarapdaky guýy eýleriniň bir santyň gepleşipdi. Ýöne soňa bakawlaryň hiç gaýry açyk pışkyrman muny kyn ýagdaýda goýupdy. Büýük ýalyly her kim ýödüniň küýüni baş bütün alyp çykyrsa azmy. Üstüne ýylyň maly gelip berse, ot bolanyny bolelyny eýgerir ýaly. Batkyň bölçük meýdany ýok. Ine birdenem ýagdaý şeýle boldy da. Begnepes baý batkyň gowy guýusyny eýe bolup berdi. Odan arasgarly yaradylan bolsaň bir ýol tapyljak ekeni. Daşly ören suwly guýdy. Terdaryň bir wagtlar eýran kärdigenlerini getirip gazdyran, suwuny ulukdaky göm-göýük daşdan beren bir guýusynyň hazinasy asla ýetiren okdy. Şeýle sürülep goýun çykaran baýlardan bolmady, epelere aňarsy hadyr görünýärdiler. Emma garawy sagy ataşyr epäherne seniň hadyryň daşlydyr diýip diýýärdi. Asla ataşyrlar. Olar ýagly ýerleriň aňarsy hadyr görünýip görünedenlerine olaryň gonjuna keseden goşulmanan bolsa, Begnepes edil gulawyna 40 sakanak girin ýaly ýynjylykdan açýardy. Bahyllyk odunyň gabygyny düşüp köýýärdi. Alaytyda soňky ýyllarda Loma hügdärlere baş urup ýeşere was bolup uğraly bäri. Eýdim näme? Zazy köpelip giderse adamynyň ady şöhrada bolan nebsem zylaw şeýnep başlaýar. Eýdim kimseýäniň ady baýygynyň diýady bolup, senki tersine bolsa, o ýagdaýa neniň ýanyp pişmejek. At awry babatdan kimter bolsa, onuň ykdysady kuwwatlygyň derejesine çenini beýgiltmäge kimdir daşmaly diýýär. Oý bugün sırrı galyp, tüm körünüp başlan begzumoklar bir zamandan gelýän şöhratlarynyň arkasyndan ýyl agaslyk babatda ýekiwe bolup galmasynlar. Öýlerçe adamlaryň görsünler. Hydyr. Näme şuň şol hydyry bulan aňar görmänmiş? Megerem görünür. Belki görünür. Elbetde görünür. Görmedik bolsa gassaplaryň ederiniň uğruny diýip garbanda gyzyr bolup durmaz zahyry. Görünýär görünür. Dogrusy, soňky wagtlarda Begnepes baý mollalaryň, dilegrak adamlaryň üstülen öýleriniň aňarsynyň hydyr görünýär hakynda gürrüň ýaýrakdyryp başlady. Sartman goýunlarynyň başgasyny daşly guýa geçirenden soň, Begnepes baý işleriň üstünden seretmekden ötürü bir taýyk näme üçindir? Gulnazar goýupdy. Baýat aňarky guýunyň başynda durýardy. Ýöne ol at telegini gurutman. Bäri kim gelip gidýärdi. Söwde satyk işler bilen köprek meşgulanmaly bolýan baýyň öýüzi sıpyryn mahaly guýulyň baryny diýetdi. Günerse bolup bulmaka meýalik bir sürü guýuny sürüp geldi. Suwulyň ogularyň daşyna girdi. Soňra suwulyň gulary bir ýapynyň aňarsyna aýyrdy. Suw çekýän erkek öýüniň torjeden ýoly ile gatnap, en şeme gowa nuwa agdarlanan soň saparak ýene goýunlary sürüp geldi. Ulyň nuwanyň iki tarapyndan meýleşip, bir-birini tekleşip iýenen sürü suwdan ganyp aýyrlanan soň, saparak ony agyrlaň birine eltip tutdy. Sürü girip girmäke peýda bolun, eller kädir aýal maşgaly. Ululuk içeri ýerki adamlar telim ýerde girmeden ulyň urgonlary goýunlar dartyp başladylar. Urgona takmin her ýerdimden duşok ýaly ýupçaga daklandy. Goýunlary şolra kökürýärdiler. Nazama durduran hatyra goýunlaryň sırtynda peýda bolan aýallar agry gapdyrragyndan açylan kädilerini diýlerin arasyna alyp zırt sagma girişdiler. Goýun taýyp oturan erkek adamlaryň görünýärdi.
Ayal maşyalaryň yetişmeýänligi üçin olaň kuýuplaryna sagyma kömek etmek tapşyrylypdy. Dolun kädiler agyrlan beýleräkde oturdular, gadanlar eňterilip durdy. Gadanlaryň dolunyny 2-3 sany ayal bişirip, gapdallaky telere çykarlan mergörlere gotorýardy. Gapdalla ýene 2 sany agyrly şuň ýaly edip goýun tagylýardy.